Assalamu alaikum. Qom vatandaşlar arma. Ne o yana? Efir açamda koyun. Korktu deyip yorunlar var mı ya? Yeni görürler var mı? Ne o? Bunun köp troll vatandaşlar yani. Oturup yazıyorlar. Profiline giren olun hiç sat yok. Profiline giren olun. Misal için. Genç 1980 giren zat yok. Başka. Vatandaşlar yani efir paylaşalım. Türkmenistan hükümeti faydan burada da açacak da Türkmenistan hükümetine. Farhat Durduyfun, Farhat Meymankuliyev pasport adı bilen. Türkmenistan'a ekiden olmamı mümkün. Ekiden kıngıdan belki. Yani biz bu yolla korksak, biz bu yolla nemelerin bardığını bilip otuyoruz. Biz bu yolla nemelerin bardığını bilip otuyoruz. Yani şu yolla vatandaşlar. Bize in köp ziyani dine öz yakın torumuzdakiler berk bilen eken ben şuna göz getirdim. Demek bir Yunus Dilyan oğluna vatandaşlar o in başından beri var. O atlar Komik TV deyip bir TikTok hatağı var dey. Görüşen yalak işleri dik geldi. Bizim aramızda tağamına yadına düşen olsa men öyümde Ruşen Kulüf diyeceğim şol. Ya Rustam yok Ruşen. Ruşen Kulüf deyip biri men nemetti zehirleyecek oldu. Yadına düşen mi? Sumo zat bardatlar boş gitti. Toyist vatandaşlar bardadaydı. Bu yolu her zat bolup bilir. Bu zatlar bizi iyi değil. Has beter öngü da diyanlar. Şunu yadından çıkarmasın. Predatorlar iri uçsiden cevap verirsiniz. İri uç. Hava şu vat plastik vardır. Ne mesela demirden mi? Yani hiç ölmesen kıyamet dik bardat var. 300 yıl yaşayan olsan kıyamet dik bardat var. İnsanın şu dünya okşu kıyamet kopuyor. Yöne bardadı bilen bu dünyanın o dünyası vardır. Biz doğru bilen yolumuza yürümeye devam vatandaşlar. Fikir etmesinler. Biz bu yoldan çekindik, korktuk ya. Bulmanan biz bu yolu ölümüne çıkan adamlar vatandaşlar. Salam hemmeniz qoğumusunuz. Farhat'ta näme täzelik? Farhat vatandaşlar Skaryevsow 6-njy ýa-da bazaryn ekitdiler çünkü 5-nji gün akşam saat 9-da tutulmagy ýöne ýere däl vatandaşlar. 5-nji gün akşam saat 9-da tutulmagy ýöne ýere däl. Şo bu 6-njy gün we bazar gün şonu gysgarat ekitmek üçin. Men ýanjada WhatsApp'tan maňa formy berdiler. Yine de şol deputatları tuttum vatandaşlar size täzelik aýdaýyn. Deputatları forum üstünden doldurdum. Şu temany Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gozgan habarlara verin. İnsan hukuklar guramalarını duydurun deyip formada pitiçka goýulan ýeri var vatandaşlar. Kime gerek bolsa men WhatsApp'tan maňa da uğrat diýsin. Şu temany maňa ýörüýte habar verdiler. Şu temany birazcık gozgo Türkiye'deki käbir dostlarımız şolar habar uğratdylar. Şu temany gozgo vatandaşların köpüsi şol forum doldursun. Şu temany Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gozgolmagyny gen soru verilmegine şoňa degişli müdürlüği habar verilmegine yine şon ýazatlar bar. Şolar pitiçka doldurýan wakany ýazýan şu taýda gysgaça Farhat Durduýew
Şular ýaly aýyň 19-uny akşam saat 9-da bir kanun ýadyda tutsak edildikden soň bir kanun ýadyda adwokatsyz, zatsız sonra uzat edilipdir, edilipdir diýip şüphelerimiz bar diýip ýazýaňyz. Şu temanyň üstüne gidilmegini, şu temanyň Türkiýanyň habarlaryna berilmegini, mecliste şu tema boýunça çykyş etmegini soraýaryn diýip Türkiýanyň esasen adam hukuklary goramak boýunça Uygur Türkler meselesinde de köp işler eden Ömer Faruk Gergerli oğluna vatandaşlar ýazyň. Mende onun linki bar. WhatsApp'tan kime gerek bolsa aydın men linkini berýän, sizem şo taýdan doldurýaňyz vatandaşlar. Men bir ýydan adama uğratdym, ne Badrovda we Baka uğratdym. Bir ýydan oğlanlara da uğratdym. İstanbul'a oğlanlara şo formu hökman doldurun vatandaşlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde şu tema goýdy bolsun. Şoň eli bar adamlar kimler? Şoň üstünde birazajyk iş alyp baralyn. Esasy meclise çykýan vatandaşlar şu formy uğradyn linkimi doldurun. 2 minut wagtyňyzy alan ok. 2 minut 3 minut alan ok vatandaşlar. Bu arada bazar günü seçim var. İnşallah herkese hayırlı bir seçim olur diýip umid edýän. Men neme diýip duramok vatandaşlar, öz pikirim gollamok. Yani Türkiýedäki Türkmenistanly vatandaşlarymız, Türk vatandaşlaryny alanlar başarsaňyz özüňizem biram ýan ýollaşyňyz bilen bile beýleke. Yani bilýäňiz men haýsy nemeni gollaýanymy şoňa berdirin sesiňizi. Bul adalat, demokratiýa üçin gerek. Yani nahar ýemek, içmek, pul gazanmak ýalak düşünjelerden ýok ýokarda durýan adalat, kanunyň üstünligi, kanunyň hemme zatdan ýokardalygy, onun naşary demokratiýa, söz azatlygy ýa zatlaryň gorulmagy üçin vatandaşlar sizden neçe kaýşdym. Şu meniň diýen nememe berin. Nesip bolsa olaram ullukan kömekler etjekler. Käbir nemelerden bar. Elbette Kemal Kılıçdaroğlu'na diýen men. Şoňa berdirin. Türkiýede çünkü Türk vatandaşlygyny alan insan nemelerimiz var. Zaten bilen biliyor da yana yine de inşallah seçimlerden soň meniň onsoň işim onsoň başlaýar. Hani gözläp oturanlar, zatlar şu videomun aşağına koyun komentaryalar tek bulacağım sizi tek. Bak haberiniz olsun. Farhat üçün begenýänler, söýünýänler, başım göğe değdi, asmana değdi diýeni bar ýa-ni. Men size aýdaýyn. Bakalım o hesaplaşacağız. Belki yani ya sen hökümetiň agenti bolup çykýan ýa-da hökümeti gollaýan nen bolup belki bize karşı görüşüp görün, halk düşmanlarsınız. Yani bu adalatyň öňünde hasap berseňiz bolur. Eger menem günäm bolsa menem berjek vatandaşlar. Menem geljek şu Türkiýe. Menem berjek. Ýöne esasy adalat gelsin ilk otaýyk. Edil häzir adalat ýok gynan sagam Türkiýede. Onun naşary Farhadyň häzirem dolu nirdedigini anyk bilemdok. Ýöne äkidilenligine dair %90 bir kanaat bar. Olam esasanam şol 6-njy we bazar günleri. Bu Yunus diýilýän henidem ýalňyş informasiýa berip ber vatandaşlar. Yunus diýilýän henidem yani men gördüm diýä birde gözüm bilen gördüm Hudaý wadi diýdi. Hepden ikinji gün diýdi şonu vatandaşlar. Gözüm bilen gördüm Hudaý wadi kuruldy. Suraty almadyňmy diýsem ay kelläme ýadyma şonok dik kuruldy. O bir surat alay bir şoň adwokatyňam girse surat alyp bilýän, ha surat alyp gelýär daýym ha surat şonu diýip bilýär. Şon sorasam kynmaý şollyysam ýadymyzdan çykypdyr, näme edipdir, eýdipdir, beýdipdir. Bu arada maňa bir informasiýa geldi vatandaşlar, suraty geldi. Yunus diýilýän adam Yunus däl eken vatandaşlar. Men ucuna aýdyn. Men dolu kaynda şoň bir hijak ady bar çünkü. Yunus sen ýakdyň esasy Farhady ýakdyň sen Yunus.
Farhat diye onun adı. Onun adı Farhat. Vatandaşlar. Salam. Aliço temasında da ben size aydayın. Aliço'nun vatandaşlar siyasi düşüncesi, siyasi fikri doğru olup bilir. Hükümet için aydayan zatları doğrudur. Geldi protestlere da katnaştı. O mening bilen bilirdi. Adam hukuklarını, yani Türkmenistan'daki korrupsiyonu, Türkmenistan'daki oğurluğu hemme dadı görün ver. Hemme dadı çıkış etti. Onu öldürdüm. Bilýäňiz benim YouTube kanalımda da dur. Şu zatlar edenden soňam ýene bir dost bolana 5000 euro sokka, menen 500 euro sokka danym ýitip gidýär vatandaşlar. Men size aýdaýyn. Henidem şol oğlan eken. Çünkü men gözümden bilmedim, dünyanın efir açanına eline iPhone 13 Pro Max bilen oturuyorum vatandaşlar. Eline. Bergim, bergsin berjegem olanok, maňa soňky sapar aprelin aýygyna çendi dip gurrun berdi. Alişer diýlen oğlan, Alişer Zaynulin, meniň esasy gaharym bilen ýer näme vatandaşlar? Bu oğlanyň ýalňyşyny bir gerek biz aýbyny gizledik. Borlay hani bir nämeder berer üzer dip bolyn. Dünyanın meniň efirden edip çağırış edip şu pul çöplemek meselesinde çıkan ot görülýär. Ya sana näme agramy düşýär barynjy bilen. Sana näme ziýany düşýär. Ha şu wagt Farhada men şu wagt indi tutarsyň, indi belki bir giden oglanlar adwokatym tutandyr belki vatandaşlar. Ýöne bize şu wagt gerekdi. Dogrymy vatandaşlar? 14 Pro Max diýär daja. Indi sen geldin dänim bermeýäň, näme etmeýäň. Men çöpleýän vatandaşlar. Kim näme diýse şonu diýse men çöplejek vatandaşlar. Maňa geday diýsinler, maňa sygan diýsinler. Men Türkmenistan garşysynda çöplejek vatandaşlar. Düşünýäňiz? Türkmenistan hökümetiniň içiýän ýaşanlar. Men pul çöplejek vatandaşlar. Oklama isleýänem ma bolsa IBAN sorusyny liçki. Evet. Sayın seyirciler, tamam. Seyret. IBAN kime gerek bolsa aýsyn vatandaşlar berjek. Türkmenistan hökümeti asıl men pul çöplesem gatybymada bolýan eken. Aktivizmiň üstünde çöpledim tagam men. Men diňe Farhat diýmedim ki 4 tan 5 tane täýäp düşündürdüm men şonu da. 5 tane täýäp. Şoluň içinde Farhat ýok vatandaşlar. Şonuň içinde näme? Birinjisi aktivizm öwrütmek üçin ba, ikincisi eger bir adam görüşýän bolsa, şoňa özüne ertirkün adwokat diýdi ýa-da wagtyny aýyrýan bolsa, şonuň üçin oň özüne de tölemeli. Hemmämiz görüşüp bilmeriz. Ýöne görüşýän adamlara görüşmeýänler arkada da durup goşant goşup biler diýdim. Vatandaşlar. Hem bir elle garpyp tutduran o, hem işläp, hem aktivizm ýürüdip bolan o vatandaşlar. Şoň üçin diýdim. Dogrymy? Men eğerdir efir açsak bolsam, men efir ýapyp gidip işläbem bilýär. Dogrymy? Onno yani udokluň efir açsan, kuhnýaň rashoduny, çyraň, toğuň, suwuň, iýmeň, öz geýjegiň, nemetçegiň, men açyn bole maşgalam amma eklemeli çağalarım ma meniň boynumda dur. Bunu kim etmeli? Ya men Aliço'yu alak pul uğurlap, birinin pul alıp soňa bar Nur Muhammed'den sonra, bar plandan sonra şolar bersin diýmelmi? Pulunu alıp. Bara bir giden dekontlar bara vatandaşlar. Sesleri var. Kime gerek bolsa delili uğradoyun vatandaşlar. Ýadyň gananmaýanyňyz bar bolsa. Kime gerek bolsa men uğradoyun. Şoň üçin men size etjekledim vatandaşlar, sizden etjek haýyşdym. Eger sen adam hukuklaryny gözleýän bolsaň, adalat gözleýän bolsaň, ilki bilen özüňden başlamady. Hem özüň birini kidad edip, soňundan hem öňe çykan bolup, men adam hukukyny gözleýän, men plan diýmäň hakyň ýok. Muny öňeden bolsaň, aktivizme başlamakan eden bolsaň, üstünden 3 ýaş geçen bolsa, ay borun ýalňyş görüpdir, indi düşünüpdir, indi oýanypdyr diýsen. Ýok vatandaşlar, bu şutaj Polşa gelip meniň bilen protest edenden soň edip görün zady bi. Yanwaryň birini alıp 7sine berjek diýip 10-ny ýitip giden adam. Innem çıkıp haýsy ýüzüňe oturup sen adama akyl berýän. Men şuňa çennem sorok berdim vatandaşlar. Şuňa çennem meniň
Galan 450 euromı tölödiydim. Sana egilşik edibildim. Tuğrama senin dedim. iPhone 14 Pro Max mı ya 13 Pro Max mı almana gücün var eken dedim. Sat telefonunda dedim. Bana bergini ver dedim. Bana da gerek solluydım. Mesele pullo da değer vatandaşlar. April'in ayağına dedi berceğim onu idana on bezpiyor ol. Bermek niyetinde de yok vatandaşlar. Yani görüntü kadar efirde oturup menne screenshotlarım ma vatandaşlar. Screenshotlarım ma. Ha görkede ayarını eğer şu tayda bağ olsayadır. Bana bildiren ok vatandaşlar. Men adam hukuklunu gözleyen, men aktivist oldum, men o halkın hukukunu gözleyen deyip sana uğurluk etme ruhsat berlan ok. Yeni bir sokma ruhsat berlan ok. O görgüllüğün var ha. Jüri var. Letto 5.000 euro olu vatandaşlar oyuncak zaten olu. Oyuncak zaten olu vatandaşlar o. Sonra mı diyemişsin bar Nur Muhammed'den sonra şol kömek etsin diyemiş. O men onu menin 500 euro'm alıp bitik gitti deyip aydamdan son olaydı o. Men ne ettin ay dedi menden 4-5 bin euro 5 bin euro dedi o. Yani dolar zat bay $1,000 uğradan var lir uğradan var opşu şu 5 bin euro gavuk gel yani ki aydanı. Şimdi şey dip diye men ya ünne men kidad edip böyle diye men sana bergim yok bercek gel ya diye. Berjegem diye noktaca işler burun üdörün ağam garaşam diye noktaya bercek gel ya o vatandaşlar. Şuna çennem sorok verdim. O sorogum dinli. Aliço menden günah gitti. Sana 3 gün aydıptım. Sen hede vermedin, cevap vermedin. Bugün sorok dinandan son inni vatandaşlar men arada da aldım zat deyip hani bir söz var ha neme men gulumun ayvını örtünü Allah 100 ayvını örtör diyemi, 1000 ayvını örtör diyemi. Başardığımdan şey dip görecek oldum. Mena doğru maysam şu oldu. Kime güvenmeli, kime inanmalı? Ali çok şeydi. Farhad'ın yanına kısa şeydi otuyor. Vatandaşlar işimiz yaman kıyın doğru maydan. İşimiz yaman kıyın. Bize var ha, bize yakınımızda. Men tu şong için var ha. Menin yakınıma katı girecek bolman vatandaşlar. Antadan kat yakınıma yanaştırman doğru maydan. Yönü uzaktan dine gollayan o mertlenmez var. Olur da sağ olsun ayken minnettarlık bildiriyan. Uzaktan ol beydip menin koltuğuma girecek olan o. Men hatta şu hepte Germaniya gitmedim. Bana hiç kim aytman gelipti. Men fikrimçe burada dok belki berde de hazırla tayinacaktı bilem o. Yönü men doğru maysam Farhad'ın yanındaki Yunus nehil olsa menin yanımdaki Ali Çonam şon ya hesaplayan bundan öyle. Siz de maslahat veren gat ära olun. Gepleyen sözlerinin hiç bir manisi yok. Çünkü şu adet çenli aktivizm hareketine çıkandan son etti şu atları ve dün efirde elindeki telefonu gördüm ben çünkü şon açından inanıp gördüm bu oğlunun hakikaten pulu yoktur la ne ama Germanya'ya yerde 450 euro ne ama pulmay vatandaşlar 3 gün işlet al ya ber ya oğlun. Asıl vermek niyeti yok oken. İnşallah Ali Şo kardeşim senin için Germanya hükümetine de netip olsa uca duydur sperendirlerim la şona hader oldu. Sen ne ayaksın onu anlamadım ama benden uzak dur. Allah'a yakın ol. Şeytan görsün yüzünü. Aman benden uzak dur. Zaten blokladım arkadaşlar. Bu saatten sonra şaka değil. Ben size aydeyin. Şaka değil. Bu Edward'ın adım. Eğer ben şu gepimden son şu ağzımdan çıkan inni Alişer var adı aydan sözümden son alağadan tersini gürlesem min vapşe hiçbir sözümden anmam vatandaşlar. Şu sözümden zapis edin. Delil yok bunda. Ben artık o arkadaşı blokladım her yerden. Artık onunla da işim olmaz. Ekrana da çıkmaya da yüzü olmayan insan hala da çıkıp bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Birilerine bir şey anlatmaya çalışıyor. Sen daha ilk önce kendinden başlayacaksın. Ödün on var ilki bilen ödün. Yani ben bir yedek bağışladım.
Hani düzelir mi ka, rahat mı ka diysem, düzelecek adam derken düzelönem gerek gel. İnden son insanların hakkını yiyip de ben de haklarını arıyorum, insanların haklarını arıyorum diyemezsin abi. Sen daha burada bile satıyorsan aman aman uzak dur siyasetten de. Siyasetten uzak dur da sana bir yarın öbür gün sana birden siyasetin kapısını açsalar ki sen o taytını Gurban Gülü bilen Serdar'dan beter soğanı uğur taşlarsın. Sen şu vakit men yetim vatandaşları, ecemem yok şu dünyada kalkamam yok. Bir yani yetimin ağzından alıp kidad edebilyen olsan, öden bir heptelik deyip edebilyen olsan, sen aman aman uzak dur, siyasete de girme, belli senin siyasete girme amacın. Bence siyasete girme amacın vatandaşlar bu bejiş alma için ettim ka diyen. Çünkü sonuçta kimliği yok, adı yok. Berik Ukrayna'dan geçti ol. Önemin sağda olan vatandaşlar, her kime inanacağım olan doğru maysan. Yani bir ikinci dönem ediyen işim boyunca da inanmaya borçlu. Yeri gelse inanmaya borçlu men. Risk almaya da borçlu men. Çünkü her bir teyade gepleşen adamına ayfen agent dolayma diye otursan iş görmeye vatandaşlar. İş onu ütme için risk almalı oluyor. Yani sağ olsun yüzün açtılar, görkezdiler. Ben bu saatten sonra Ali Çoğsun'a da güvenmiyorum. Farhad'ın yanındaki Perhat adı bilen henidem yalan yanlış nemeler informasyonlar yayradıp görün Yunus'a da güvenmiyorum. Sonun için evet maalesef diktatörü ne edip döremesin vatandaşlar ondan halkımız şey. Benim yerim belli dost. Gelibilyaniz. Gideniz de yönü gideniz de bir dadın kallık gideme yönü. Böğürük, bağır, ayağın, elin düşünün. Так что bu arada inşallah o da o gitmedi fikir ediyen. İnşallah o da o gitmedi. Bu diktatörü insanın bir yerde dıkılmalı. İnsanın yurdun içinde de gaharlanır devam edip dişiniz gıcak gidebilmezsiniz. Uzaktan bilmezsiniz. Han bir sellem aktivistler ekranı bolmayanla siz nehili hareket edeceğiniz görür hani aktivist o ekranı bolmayanla yani barıncadan vatandaşlar şu aktivizm önündeki diktatörün burçundaki nemeleri var. Yani sütünler beğer kaptarla durun tek galasından biliyorsunuz işte dur şahtık çekip dur yerine maksat Türkiye'ye dur Zakircan'ı dur Dilber Abalak varsa dur Sapargelli Cemşidi dur hemmesem şu diktatörün goramak bilen diktatörü vatandaşlar bir de intak uzak yıkılmalı. İntak şular yıkılanok çünkü düşünün olsanız benim açacak gözümden düşündünüz. Bular bilen hem uğraşma usulü var. Nesip bolsa şu Türkiye'de saylovlar bir geçsin. Ondan sonra teadarlıkta bir görüşür. Önü fikir etmesin. Biri gözleyen diyenler mertlerse çıkıp görürler. Siz gözleyenler ama çünkü. Aleykümselam, hoş geldiniz Kaim Bey. Yeme diye. Evet. Valla ufacık bir hata görseniz aktivistlerden hata gözlep görünür. Belki içinizde o kadar kötülük de yoktur. Hani yamanlık mı yoktur. Ama ufacık bir hata görsünüz onu büyütmeye çalışanlar ufacık bir hatalar diyorum yani bir şey konuşmuş olabilir, bir şey yapmış olabilir. Tabi bu 5500 euro gibi birilerini zarara uğratıp görenleri ufacık hata denmez de
Hele aktivizme çıktıktan sonra bu işleri yapanlar. Yani ben mesela şunu her zaman pozitif bakmışımdır. Yani daha önce Türkmenistan'da uğurluk edenler, cumhurluk edenler, ay vaktinde beri bilenlerler, ağam verecek deyip karışıp görünür. Şoların ekrana çıkarılıp maskara edilmeyene karşıdım vatandaşlar. Çünkü diysen Türkmenistan'da belli iş kıyın, iş yok. Bolmasa birden sokuk giden var. Aynı on olacak, aklı on olacak deyip 160 milyon pul alıp son kaç gidenler bağ vatandaşlar. 160 diyenler. Şu 600 dolar tuğruktu da bir bilding bakatdı da. Çıkaram da var. Yeri uç düşünür yanlışına uğru biler töler deyip. Yani aktivizme çıkandan son daha yeni ya olay yeni vatandaşlar. Olay yeni yani bu saatten son beydi diyenler. Men artık o ağzı bilen kuş tutsadan anmayan bu saatten son. Men size aylayın. Ali Şerzay'ın ulun diyen illeşimiden gıynan sağam şolar yarlan bir olup çıktı. Pak olup çıktı. Hem kiş mangayca ağam yaman hayran almaymen o deydiler. Eger utanman şundan sonra özüň oňarman, onu bunu ziyana sokup, onu bunu berge sokup soňundan alagadan adamlaryň hukuky yok, adalet gürleme hakkı yok. Gürleme hakkı yok vatandaşlar. Bulam adalet monno. Senin yanwaryňa nemesinden 5 ay geçen soňra berjegim bolmalyk, üstesine de iPhone 14 Pro Max'lar almaklyk. Ve yeni bir illeşin 5000 eurosunu sokup gezip görmeklik. Sonrası da Bar Nur Muhammed'den sonra diýmeklik. Maşenlik bolup çykýar ya, bu da saklasın. Bu ýanky nemäň mis açylar gider durur, pikir etmäň. Şulaýdan söýledim, soňam analiz edin. Farhadyň ýanyna kadar ýakdy vatandaşlar. Çünkü birine advokat tutsok, advokatımız her wagt informasiýa berendir, bizim advokatlarymyz. Biz tutan advokatymyz her wagt bir ya informasiýa berýär. Yani advokat diýeniň şonu ýaly bolmaly. Advokat diýeniň şonu ýaly bolmaly, informasiýa berip durmaly. Bulu bolun adyny beren ok, nomeryny beren ok. Bravo şu advokatyň giren olsa surat alyp çykaý diýsen onu beren ok, hinide çenni gizläp otýar vatandaşlar. Son için ya ölürsek ölürüz, ne var ya, bir tane canımız var, bağlam dert etmesen var ha. Ölürsek ölürüz yani, ne olmuş yani. Ölürsem Allah'ıma kavuşacağım ya, ne var yani bunda. Ha? Sen ölmeye hazır mısın? Önemli olan o. Önemli olan o. Sen ölümden bu kadar korktuğuna göre bana soruyorsun. Biz bir yola çıktık ama bir şeyler değiştirmeye çıktık. Öyle bedavadan yok. Bedavadan yok. Son durum ne olduğunu biz de bilmiyoruz arkadaşlar. %95, %95 geçen heptaның 6. bağlar onu ekledipdir vatandaşlar. Türkmenistan hükümetine de bir daha da aytacak. Farhat Durduyev yaş oğlan. Yaşlık edendir, ece vacı tövgündür. Eğer elinizde olsa şoňa geçirmeli edin. Siz hükümet, siz ullukan adamlar. Siz onun bilen deň bolmaň. Bizim özümizde näçe gedek şoňa duýduruş berdik. Bizim duýduruşlarymyzy dinlemedi Farhat. Näçe gedek ece bacı töwme ho ejeler koddes. Şu ece ayal maşgalan goşma. Ay şeýitmesem bolanok. Ay şeýitmesem şu dilden aýtmasam düşünenok. Esasanam İngulu yanlışlığı nirde vatandaşlar imanna şol öleyen badyna intak yaralar täze ka şowat söwmegdi. Şondan soň maňa gelen informasiýa görä şondan soň herekete geçilipdir. Yani imanna Gurban Ulberdi Muhammedowyň ejeti ýok bolan güni bir video çekdi. Bugün Türkmenistanda bayram toý diýip. Şondan soňky videodan esas herekete geçilipdir. Şoňa çenli Türkmenistan hökümetem şonça söwse de kentesini çıkarman gerektir. Maňa gelen informasiýa şol vatandaşlar. Ýöne Türkmenistan hökümeti eger sen gelinde bolsa şol oglanyň ýaşlygyna berin,
Oğlunu eger azap berseniz, men size bir daha aýdaýyn, inim alarys ýzyna. İri uç alarys. Bu hereketin içine kim vardy? Näme boldy? Kime näme etdiňiz? Diktaturan sen argylap dur. Pikir etme. Halkyň 80%y sizin daşyňyzda diýişiniz jap durandyr. Ol jow edip çykýar ýa-da kommentariýadan ýazýanlar bar, watandaşlar. Olar hiç kim. Olar bara, diýsen gaçyp gidýän tywarlar. Şunun mert bolsa diýi, meýdana çykardylar mert bolup. Öz görüşýän hökümet üçin hem çykybilen oklar. Öz görüşýän hökümet üçin. Çıkkanlar hem götünü deş neme sokulan ýaly ýitip gidendir, gaçyp görandyr. Pikir etmedi Türkmen halky o iki sanak bir tutully ýa ýene wor boldy diýip. Ýok, bu soňy wanta gowlukman. Bu soňy wa men prosta häzirlikçe men çağırış edebilmedim. Çünkü haramladyny şu Yunus diýilýän sebäpli, Ferhat diýilýän sebäpli. Çünkü näme etmeliň soraýan bolup näme etmeliň aýdy bilen o. Gördüňmi diýsem, gözüm bilen gördüm diýip gürleýär. Baş taýda dik gürleýär. Henigdem şonu gürläp otýur şol watandaşlar. Henigdem şonu gürläp otýur. Gören olsaň çykara suratyn çykar. Hani nirde galasa boyun çykar. Men oňat watandaşlar diýsinler. Adwokatyndan galasa boyun çykarsın. Advokat gaýtan Farhatdan kyn boldy watandaşlar. Adwokatyň nomeryny almak. Çünkü ýeketek meniň elimde şo bardy ýani. Mejbur şoň bilen işleşmeli boldum. Menem 2 ýyl bile ýaşaşyp gör. Bular ýa-da etmeli diýen pikir bilen, gowy niýet bilen ýanaşdym da. Bu bolun adwokatyň nomeryny beresi gelmedi o watandaşlar. O nähil adwokat bolýar, sen hem pul töleýän, hem halkyň öňüne düşürýän. Bir zat diýen bolun, ay olar parajnyak, olar näme dinlänsiňiz goýdum videoda görensiňiz. Söwüp başlaýar. Olur parajnyak. Näme etjek hawa? Näme kime näme suud etjek bolýan diýe gaýtam. Kime näme suud etjek bolýan diýe. O halk üçin görüşüp görün bir ýigidimiz ömrüniň baharyna ýaňur 30 ýaşynda oglan. Başka da alan informasiýalaryma görä bu Ferhat diýilýän, ýa-da Yunus diýilýän hem gatkan adamyň sokup dur watandaşlar. Wapşa düşdi maňa gelen suratyny paýlaşaýyn ki tanan watandaşlar şutak çykarýan suraty nädir? Ha watandaşlar. Yunus diýilýän oglan şu tanan watandaşlar. Kime gerek bolsa da screenshot etdiňini alsyn. Nirde näme görseňiz. Men bu saatdan soň kanaat getirdim Yunus diýilýän oglan. Sen uzoğa gitmersiň. Farhady ýakanam şol oglan watandaşlar. İki ýanyna ýaşap bar eden işem şu ha watandaşlar. Inha. Так что size netçe kaçtım. Şunu bilen kim işleşýän bolsa gat äga bolun. Farhat diýen ogluny kim bilen näçe satdy, näçe pul satdy. Ha, meni ýalançy çykarasyň gelýärmi Yunus? Men taňa bir gowda aýtjak. Men bilýän sen diňläp oturansың. Meni ýalançy çykarasyň gelýärmi? Farhadyň nirde dün görkäz. Türkiýede bolsaň. Ertiden bäri intak hinide çennem Farhat İstanbul'da diýip maglumat berip oturýarsyň. Bir gedejik sesini dinlet, ba bolsa. Meni ýalançy çykarasyň gelýän bolsa. Meni ýalançy çykarasyň gelýän bolsa suratyny çykar. Ha bar diýip suratyny görkäz. Seniň adwokatyň girip çykyp beräň ýaryna. Näme ýalan sözläp görsiň? Farhadyň bu ýanky oglan maşennik watandaşlar men aýdaýyn. Bu oglan bize diýär ki, biz men niye Farhada diye uluslararası geçici koruma kimliğine alıp berdim diye. Yok. Şo dokumenti yok vatandaşlar. Şo dokumentim yok. Men bu zatlar Farhadın hak üçün aýdyp berýän. Farhad şu taki dastoyun ýygyny hakykati bilmeňiz gerek. Men bular ýalam ýöne hemme zat aýdyp berip durjak gel efir açypdy. Men size bir zat aýdyn, bu oglan uluslararası koruma kimligi var, men alıp berdim diýädi.
yalan, olam yok. Advokat, başka garaşsız bir advokat gidip soruya ideya o dokumendam yok. Advokatın ba diye, o tayda advokatın adam geçen ok, advokatsız yadaydı dil hatları alınıptır, advokatsız yadaydı. Ol belli yani, urulup, söğülüp, ediliptir. Ondan sonra altı vardır, bunun %90 ihtimal alınıp gidiliptir vatandaşlar. Çünkü Türkmenistan hükümetem gizliye, bärem gizliye, bärini açarım men, bärini, Türkiýanyň ýerigini açar. İnşallah bir seçimler geçsin. Häzir hemme kişi başaga üçin kotaýdy. Ýöne Ýerigi yeter hakikatyň izinden. Ýerigi Farhat kim ýakdy, näme boldy, nämeň esasynda gitdi. Karagarpakistan'dan türmede ýatyr. Onara ýerlap alyp gatjalar. Türkiýe hökümetine de pul bersen pul egilýänler we gynansalar. Yani o taýam Türkmenistan bir Türkiýe iki boldy da näme şu wagt. Vatandaşlar näme diýjek? Size ýanaşan maşynyk bolup çykyp ýa. Diýmek bara hökümet uğrajan bolmaly. Biz näbileli? Am der ýa, bidem gen galyat. Ha gördü ýitirgen geldi pul wam kadip belki nurdu. Gördü nurdu da pul ýok, nuru görgüli şol. Öz gün naýlap çyk bir hilje gedip hemem daşyndanam näme etjek bolup ýören oglan. Ha Ali çöne edip demetdi diýseň maňa aslynda kard berilen pul vatandaşlar. Meniň ýüzümi ýere saldy. Meniň ýüzümi gara çykardy. Maňa kard berilen pul men şonu işläp ýerine ödmelim vatandaşlar. Ýöne menem ýalança çykaryp gitdi. Özüne de iPhone Pro Max alypdyr. Özüne de iPhone Pro Max bilen getiriyor vatandaşlar. Ha. Özüne de aktivist diye. Soňam çykan bolup adalet mi ya hakikat gözlerini bolýarmy ya nämeden bolýar bilemok. Ýöne şuun men özüne aýdypdym 5-nji güne şeň wagtyň wa şo pul berdipdim. Şo pul heniden beren ok vatandaşlar onuň bermek niýetem ýok. Haram bolsun şol oglana, haram bolsun şo pul vatandaşlar. Meniň aýtjagym şol Ýalňyşmasam şonuň dekontu bolmaly. Belki berde men tut işinem gozgamam mümkin şoň üstünde. Ýöne görür. Dekontu bolmaly vatandaşlar. Ýan kolon lewaply vatandaşlar. Farhady ýakan oglan. Näme üçin ýakan oglan diýen güçlü delillerim var. Bir de Farhadyň dokumenti bar diýip Farhady dokumentsiz ýagdaýda gezip görün. Farhat dokumentsiz ýagdaýda gezip görün. Açyk udara açyk vatandaşlar. Hiç ýerlik kimligem ýok. Hiç ýerlik uluslararasy geçici koruma kimligem ýok. Açyk udarda vatandaşlar. Udarda goýulan. Men iň soňky sapar Farhat bilen gepleşen adam aýdyn. Iň soňky sapar Farhada men sen şu wagt nirde diýip soradym. Ol aýtdy men Ankara'da diýdi. Ankara'da eken men soň anykladym. Hakykatdanam şu wagt Ankara'da eken. Ýöne 5-nji güni bular näme üçindir İstanbul'a gelýärler. Şogun. Bular İstanbul'a gelýärler. Ondan İstanbul'a gelýär. Şu Yunus diýen akkaýdy onam. Men aýtdym, sen diýdim Farhat, çykaýma diýdim, hiç şerik diýdim. Maňa informasiýa geldi, sen barada diýdim. Informasiýa geldi diýdim. Ýöne gaýrat et, çykaýma diýdim. Inni. Bolýa men çykjak geldi. Hiç şerigem çykjak geldi. Tagam men köçäm ahranaly, ratly, ýeri bilmeýärler, rat diýdi Farhat. Bolýa diýdim, ýöne çykaýmagyň diýdim. Men onuň kimligiden bardyr diýip bilýärdim. Asıl on kimligem ýok eken. Tutulany da İstanbul'a tutulan günem men aýtdym, hani bu Ankara'da bolmaly, İstanbul'a näme işläp gördük? Menim habarym ýok da İstanbul'a gaýdanna vatandaşlar. Hatta men bärde daşarda şogun bir dost bolany ratlar geldi, oturduk da mangal edip oturduk. Şonda habar geldi ol. Naşy ýalak boldy diýip video çekildi. Soň tutulan adam aýja, ol 3 gün alyp gitdi diýe, şolaryň içine Yunus amma tutulan adam aýja Bahtiýar diýen maňa videonu uradan oglan şol. Ol aýja 3 gün alyp gitdi diýe. Soň näme bolupdyr Yunusy göýberipdirler. Yunus diýen, ýani Ferhat diýen göýberipdirler. Ýöne onuň aýalyny kimliksiz bolan soň neme diýerler? Tutýarlar, bilen Farhat tutýarlar.
Ýöne dokumentleri araşdyrýan bolayım 3 adamyň ady bar. Ýene şu Yunus diýleniň ady ýok watandaşlar. Bäh. O nähilek bu Yunus diýlen hem suwa bökkädanym gurçyk gelaýo. Indi şu soralar, şu şüpheler watandaşlar meni bir zada etdi. Bula olan menin pikirimçe gat udokda däl, ýaňa kynna bolan bolmaly. Bir ýerlerde bunu tutundurlar, gawanyrlar, gorkuzdylar ýa-da şuňa pul teklip etdiler. Farhady ele berdi. Çünkü Farhada men İstanbul'a geläýme diýipdim. Şonuň üçin eger şulay diýandan men watandaşlar ýalan bolsa, Yunus diýilýän Farhady İstanbul'da görkezler, taparlar. Ha, gitmedi diýip çykaryp görkezlerler, menem çykyp ötünç sorar. Şulay diýanlarmy men ýalňyşypdyryn diýer, ýa-da bagyşlaň diýer, menem bilmändirin diýer, ötünç sorar. Ýöne men şol oglanyň çünkü bir giden şüpheler bar. Iňmerkisi adwokatym bar diýip görülýär. Pulunu töledim diýip görülýär. Öňe iki adwokat diýip görülýär. Ýöne näme üçindir? Başga bir adwokat bar ýa-danym bir giden maglumatlar öwrenip bilýär. Bunyň adwokaty bar ýa-danym hiç bir maglumat öwrenip bilenok. Yüzünü gördüňmi diýsem, yüzünü gördüm, Hudaý wa diýip gör. Maňa ikinji güni Hudaý wa yüzünü gördüm diýip görülýär. Bahtiýara jaň etdim ondan soň inanma. Bahtiýaram bady diýdi. Bahtiýardan sorýan bolýan, Bahtiýaram men bilemok diýe. Meniň oňy bilemok diýen, şonun oňy ýok diýdi olam. Vatandaşlar, men udawam göremok diýdi, gözüm görenok diýdi. Karoçam görenmana görün, näl bolsa görün, näler. Ýöne ol tasdikla bilmedi. Ol men gördüm diýip görülýär. O nähili kynmaýol, iňemaýol, surat almak gören bolsaň. Şonu hadik görkezmek, Türkiýede dum görkezmek kynmaw. Adakadan sonra onu amderiye menden sorama. Farhadyň bizi alan ýerleri bar. Bizi dogrusyny aýtmadyk ýerleri bar. Onuň esasy ýerem kimligi ýok. Kimliginiň ýokdugyny bize aýdanok. Bize kimligin bar diýip görülýärdi. Başga da kim alasy gelen olsa men alyp berin, hatda maňa aýlyk pulum töleýärler diýip görülýärdi. Watandaşlar, yani biz näme bilen on kimliksiz ýetip kimliksiz bolsam özüme edebiljek gel şol işi men size aýdaýyn. Nirde bolsam bolýan kimliksiz meni edebiljek gel. Dogry maýdan esasan bu derece öňe çykyp edebiljek gel. Hani käwat girersiň, ýüzüň gizläp kommentar edersiň, pikirini aýdarsyň, ol başga. Bu hem dokumentsiz ýagdaýda, hem açyk udara. Men daja İstanbul'da şu işe başlamda Dubay'dan gelemde mende de kimlik yok vatandaşlar. Kimliğim çıkkança men hareket etmän geldim. Çünkü men bilýän meni gorajoklar ýeke-täklat kimlik. Çünkü elinde kimlik bolan wagty sen advokat tutup bilýän, gysgalyarlarda bir edip bilýän, päsgelçilik berip bilýän. Türkiýe edil Türkmenistan ýalam däl. Arda käne bir advokat bul işleýär, proses ýörýär, birazjyk dudurup bolýar. Bular spesialny 5-nji gün tutdular Farhady. Farhad dokumentsiz eken, kimliksiz eken, tagyn pasporty ýok. 2020 ýylyň 1-nji awgustunda konsulluk haramlada sebäpli pasportsuz galdy. Çünki olaň pasportyny şolar aldylar. Pasportsuz galmanyna da sebäp günäkär ýene konsulluk. Konsulluk diýsem konsullugyň iti maksat Türkiýeňe meni garalap başlar bilýän konsullugyň iti çünki ol waf edýänçi. Konsullugy bir zat diýsem şol ýürüp başlaýar çünki guyrugy şol. Men o haramzadadan mara men suud edip bizar boldum. O haramzada töhmet atyp ýadym da. Men o haramzada suud edip ýadadım. Bu haramzada maňa töhmet atyp ýadym da. Yok nämemiş Nur Muhammed kömek etdi Farhadyň tutulmagyny diýýärmiş haramzada. Allahan şu töhmetçiniň şerrinden Allahan saňa sığynýan. Töhmetçiniň şerrinden Allahan seni goro. Şu maksat Mehmet Gulif diýen töhmetçiniň şerrinden Allahan sen özüň goro. Men diňe saňa sığynaýmasam bu iblis şeytandan moldurdy abi. İblis hem telpek şapka çykarýandyr bu maksat Mehmet Gulif diýen töhmetçini bolsa bara. İblis şeytanın ulsuy. Şolum şapka çykarýandyr beh diýip. Töhmedinden ýadadım ama o. Töhmedinden ýadadım ama.
Men Farhad'ın tutulan günden bäri dogry aýtsam kän gepleşiklerimiz var, kän dostlukly gülüşenli günlerimiz var. Gözüme gelip durul. Men näme samsykma boldy. Şunu çenni maňa düşmanam bolsa men gapymy açyp gezdim ha. Düşmanam bolsa meni zäherlejek bolanlaram bolla. Ağam canlyk gelip. Indi birazcık öwrenip tejribe gazandyk. Üniversitede Alişer näme diýip pul çöpledin diýip ertesi gün çykyp men tersimi gurlap otyr. Ya Zalina Mamedova gahar eden olup ertesi gün çıkan olup menini garalan bolýar. Oho. Zalina Mamedova bilen men derdim ma bolsa men çödülşörüm. Zalina Mamedova birinjiden gowy eden işlerem bar. O Sapargely Babaýewiň ekrana çykyp bizi toplanyny boyun almagyna uly rol oynan bir aýal maşgala eden gowy işlerem bar. Muny hiç kim inkar edip bilmeýär. Ol sen aýalyňa sökdi, sen bu derece onursuzmy, näme mi diýe meni diňledeň. Men şu wakadan soň bu haramzada bilenem birazajyk nemetdim. Şu taýdan diňleteň men seni. Goý senem tanysynlar Alişer Zaynully. Diýen zady, ha maňa diýen zady. Hemme sen näme üçin onda şoňalyk hemme şoňalyk haramzadalar, halk düşmanlaryny alýany bolsaň, onlaryny öňnäme üçin sen sana aşakdan sehel nito yorum yazanlara hemmesini blokera ettin. Almaly ekeniň-de şolaram o. Inni sehel nito yazanlarym diýe görýäňizmi watandaşlar? Nito yazanlaryň hakyny kuň gözle uğrapmış. Ya men onu sizin diktatyryňyz ağzy yumdur ya. Men her wagt şular ýaly edýän watandaşlar. Her wagt etdimmi şular ýaly ağzyny yumdurdummy? Ýok. Sizin diktatyryňyz, sizin biziň ağzymyzy yumdur ya. Sen diktator bolýara biz tankit edýänler dogry däl watandaşlar. Menem tenkindimdir ýa diýdim. Han saňa näme hilýak ýaka o özüňe wasany ötmeze gerek diýilen pikiri suwd etmek üçin şoň ýürütedildi. Bu çykyp şolaň hukugyny gözle urada. Mening şahsym bilen ilgili däl. Maňa mening eger gurruňymy edýän bolsa, mesele däl, ediversin. Ýöne sen halk düşmanını alıp biz näçe zatlar göze alıp riska vaat edip gören adamın üstünden sen pidaras diýdir otyň o. Sen Zalinan, sen heleýin suraty wa mende sen heleýin biksa palan pistiman diýip öňler gurlan wagt sen ýadyndan çykdymy? Sende gurur, onur diye bir şey yok mu? Yine şunu alıp destekle otursun o sen o. Destekle otursun. Doğru diyen sen doğru ettin deyip. Ya abi senden gizleyecek, milletten gizleyecek bir şeyin varsa zaten bu anormalliktir. Sen çık, anlat, elinde ne varsa anlat, ne varsa ortaya dök. Çekinmiyorum ben ya. Korkmuyorum ben. Yani bu kadar insanlar haksızlığa uğratabilirim. İstediğimi sokup bilerin, yeni bir pula sokup bilerin yönemen yine de ekrana çıkıp bilerin diyecek derecede yüzsüz adamlar ölen yürüyecek ya vatandaşlar. Men çotko yasna pozisiyatı bir adamlar bilen yürüyecek. Bugün beyle pozisiyatındaki adamlar bilen doğru maksam kontaktı men Florial nemede de koparyan. İntak men ağır anlatacağım var. Açık ve net bir şekilde sana söylüyorum. Bak beni 2'de 1 şöyle yaparım 3. gün 4. gün de tehdit edip durma. Anlatabiliyor muyum? Sana onun borcumu sen ne yaparsan yap. Ben sana veririm onu. Her türlü. Yani senin yapacağın yani düşündüğünün 100 katını daha yapsan yine veririm. Anlatabiliyor muyum? 100 katını vererin plan niyançan eline de iPhone 13 Pro Max alyançan bererdin. Beriňe satyp bolsaň. Ya menem bırak yine bir 5000 euro birini sokup 10 pulundan bar git Nur Muhammedden sonra diýmäň näme onu? Alişer Zaynully. Ya bir kere bunu öň eden bolsadyň,
yani bundan 5 yıl öňeden bolsa ýene bagışlanıp bilerdi. Ýöneten şu hereketini aktivizmi başlandan soň etdim. Ve men seni çıkarmak üçin şunça uğraştım tapmak üçin. Bu nämetde bollay diýip. Zaten buradaki arkadaşlarım da şok yani. Şok boldu. Beşi diýer bolar adam ekene ýödi. Türkmenistan hökümeti. Bir de burada aday değil mi? Hükümetin iş yerleri. Bizim içimizdeki eciz halkalar çıkaracak olsa o näme etmeliğini açacak, formulasını açacak. Aktivistlerin her birine beriştir pul, 500'den, 1000'den. Haysisi sadık olup birine berýän bolsa berýär şol vatandaşlar. Bermeýänem bolsa üstüne şolar ýalyna ijad edýär. Ýa-da ýitip gidýär. Şoň bahasy şol. 1000 euro ber, ýa-da 1000 dollar ber, soňundan ýygyna talap et. Ekrana ýitip gidýän eken. O telefonu öçürüşdirip, bada etişdirip ýitip gidýän eken. Yani Türkmenistan hökümetim dagatmana bilen o gülüşýärdik şey diýip Türkmenistana mara näme etmelisini bilen o her bir aktiviste 1000'den, 2000'den, 3000'den dolar berişdirdi soňundan ýygyna sorap başlady ýani. Soňundan ýygyna sorap başlady. Ýitip gidýärler bergisine sadyk bolmaýanlar. Şolam şey bitti ilki. Itenle. İkilenç çıktı. Ay men birazcık bor vatandaşlar diýdim. Han düýür geçer gider. Yok. Dünkü meniň efirimde de diýen zady. Hem Zalinany nämetdi diýär. Çıkarwam Cemşidiň sesini dinledi. Zalina ara Zalina diýil ýa. Cemşide de Cemşit diýil ýa. Bir kere Zalina bilen Cemşidiň hem häzir arasy ýok. Zalina diýini tanady Cemşidiň kimdigini. Azda kendine. Ýöne Cemşit hakiki. Ol terbiýe diýsen terbiýe ýok onda. Ol gaterwet. Ol adam ýene diňe gabır düzde daýmasa onu başga zat düzetmeýär vatandaşlar men size aýdaýyn. Ol adam ýene gabır düzde daýmasa başga düzetmeýär. Gaterwet sylaksız, hormatsyz adam. Nisip bolsa onum Dubayda gözläp görler. Onum öz çäresine, başynyň çäresine bakar otaýda. Ýöne bir zady bilýän adamlaryň hakyny ýyp, oğurluk edip, soňundan öňe çykyp, adalat, hukuk diýip geplemäde hiç kimiň haky ýok. Oňraň okmy? Aktivizme belki ziyan vermek üçin gelensiň sen. Aktivistler şolar ýaly diýdirmek üçin gelensiň. Belki ýene kim bilir näçe adamlar sen sokdun. Vatandaşlar, men dogry maýtsam, şu ihanetlerden ýadadım hakykatdanam. Farhada in yakynda. Me udokdan gözlemeli. Ha ol. Hudaýa şükür. Men tagam bu oluny az ekeni şu hem bady vatandaşlar. Çünkü meniň başga maslahatçylarym kän. Sag bolsun, büyük ýaşy büyükken olun hemmeti. Allah razı olsun hemmetinden. Käbirler meniň aktivistlerim şaýat bolandyr. Ýaş uly adamlara sylygym gaty hormatym uly, minnetdar. Käbir ablalarım var, annem yaşındaki insanlar var, babam yaşındaki insanlar var. Can edip maslahat berýärler. Dinleyen. Çünkü tecrübeni ya yaşay öwrenmeli ya da yaşanlardan öwrenmeli vatandaşlar. Başka türlü ýol ýok. Ya yaşap öwrenmeli biz ya da bir yaşandır şol sana bir maslahat berse dinlemeli vatandaşlar. Benim yaşım 42 bolsa ýene de öwrenmeli zadym bar ki bizde de şolar ýalançyklar göýberýär. Anan ýaz käbirlerine. Ya kiçilerem bar da ýöne ýaşyllar tejribeli eldar. Hakykatdan yani maslahat berýärler jaňa kiçilerem bar sag bolun. Olaňym içinde zekini güýçlüler var. Am şu mükän ananma şuşun ýaly pikirim beýlerek sag bolun minnetdar. Türkmenistan hökümetem inşallah Farhatyň jan sag bolsun esasy can sag bolsun. Ede ýalňyşlyklar bardyr. Ýöne edin bu işlerim köpräkdir. Terede goýsaňyz haýsy agyr basýa diýseňiz, ol köp zadyňam üstüne açdy, köp aýbyň şu wagt Farhada näme üçin Farhat temaly çekken videolarym aşagyna kän negatif neme bar. Çünkü Farhat köp adamynyň hem aýbyny açdy. Şonuň üçin onuň düşmany köpräk vatandaşlar. Onuň düşmany köpräk. Şu wagt aktivistleriň köpüsi edilmeniň şunu goraýşym ýa goraýan bilýänler men size aýdym. Çünkü Farhat hakykatdan hem yani merkeze tarap görünmeli haline birazcık
paralelini yöre uğurdu. Yani şu an 7'den 70'e kimin ayıbını açsan vatandaşlar para da var, korrupsiya da var, uğurluk ama hemme dat var. Şu an Türkmenistan vatandaşlarının 7 yaşından 70 yaşına çenli kimi alıp sorulun şimdi düzü 1% bardır ya yoktur. Şoň üçin onu açıp oturup dörjüle oturmak manisi yoktur. Men düşünürjek boldum Farhada. Farhat sen o biraz azragat şu nemeleňi. Yani mecbur şol sistema aya uydurup işleýärler. Haçan Farhat Türkmenistan dödürkaya, Nur Türkmenistan dödürkaya diýip çesnirap ýörebilmede, inhabit çesni ýörejek bolýar. Näme kynçylyklardan geçip ýörse, olar o ýoldan ýörebilmede her kim diýen seniň ýörüň ýarňda. Şoň üçin birazcık şonu düşündürecek boldum vatandaşlar. Ýöne Farhadan birazcık kejir öl diýendirek. Üniversite söwme birazcık şonu medeniýetle medip bolýanlar diýilen näme kendiňden okdudar. Ýöne munam Türkmenistan hökümeti ýaşlygyna berer diýip umyt edýän. Ýaşlygyna bersinler. Ýaş oglan şetaki halkyny watanyny söýýän adam öz halk üçin, watan üçin etdi şonu. Korrupsiya bolmasyn diýdi, ogurluk jümürlük bolmasyn diýdi, adalet bolsun diýdi, deňlik bolsun diýdi. Şu zatlar diýdi. Onu gaharlanyp söwüp ýa-da ýyleşler size aýtjakladym. Sizler Farhadyň aslynda esas maksady sizler vatandaşlar. Onun esas maksady Türkmenistan hökümetindäki ýalňyşlyklar görkezmek. Yani bir wagtlar bize Türkmenistanda şeýle ýalňyşlyk bar, beýle ýalňyşlyk bar diýemde vatandaşlar size aýdaýyn. Näme diýýärdi? Şunýaly ýalňyşlyklar bar da diýýärdik bolun. Han suw dediň de, han bir de göremdik. Hani bankomatlarda oçur bar diýýäňiz. Hani näme bar diýýäňiz? Açyk görkezden ha. Türkmenistanyň içinde bolýan zatlary vatandaşlar. Düşündüňiz? Şonuň üçin delilleri bilen yani bize ýok oturun ýeriňizden diýip oturýarsyňyz, daşy ýadyňyzda şu salyňany şu aktivizm başlan döwürlerine näýelikdi. Ýok o hökümet magazynyna oçur bar diýýäňiz, nowat bar diýýäňiz, ina şatlyk şekifi, o deňiziň kenaryna oturun videomy ýadyňa salyň. Hökümet magazyny görkezden bol. Ýalan sözleýäňiz, siz dönük siz näme siz diýen bol. Eger biz haýyn bolýan bolsak, siz watan ýijileri, bir de siz tökmet atjanlar, bir de söwýänler. Bu hereket durmaz, bu hereket hiçem durmaz. Ýöne vatandaşlar şu saylaw geçenden soň strategiyamy ütgeýe vatandaşlar men zaýdaýyn strategi ütgeýe arka tarapdan iş dowam eder. Öň planda belki hareketler, toparlar, bloggerler dowam etmek mümkin. Ýöne menne ütgeýe bir gün meni ekranyna göreňizde belki Türkiýede bolmak mümkin men zaýdaýyn. Bir gün Türkiýede bolaýmak mümkin ýani. Yani belki baramda bilip kalarsyňyz, belki de käwirlaryň üstünde bilip kalarsyňyz. Ýöne strategi ütgeýe vatandaşlar Türkiýedäki diktaturan gollayan güjükleri, doğru yanlış diýilmeýän güjükleri sizlere bizi izlerleýär, habaryňyz bolsun. Şuňyz Farhatam etmeli işini etdi, öz wezipesini ýerine ýetirdi, köpläriň aýybyny açdy. Şonuň diňe şu paýyz sözüni çykar, hemme zada dogry şoň aýdan vatandaşlary. Şonuň diňe şu paýyz sözüni aýyr, galan aýdan hemme zada dogry vatandaşlar. Şo taýda korrupsiýaga misini açdy, bir giden Türkmenistanyň içinden video uğradan illeşdirmek. Şu zatlar biz bilmezdik vatandaşlar, şunu Farhat uğratmadyk bolsa diýip. Bilmeýärdik. Hakikatdan bilmeýärdik. Biriniň maşynyny alypdyrlar, onu gurupdyrlar. O öňkü ýokary kaýetin başly Ustan Epesowyň bir giden aýpary bar. Milli howpsuzlyk anayf we bir giden zatlar vatandaşlar bilen şol efirlerden bildik. Dogrymy? Ýöne Farhadyň ýalňyşy Farhat kimliksiz gerekdir. Onu biz bilmändir. Öz wa diýen soň, Allym diýen soň bilen. O Yunus diýýän özüniň kimligi baroň, öz dokumenti baroň. Ýöne Farhadyňky näme üçin alad etmediň? Men liçni özüm eger ýalan bolsa aýdaýsyn. Eski dostumyzyň şunýalyk nemesi bardy, problemasy bardy. Şonu almak üçin men basyş etdim, jaň edip. Başka işin goy, başkalaryň bilenmek, şonu düzelt diýdim. Çünkü
belli bir derecede kimlikli bolmaly vatandaşlar. Kimliksiz kanun. O sen alalaşma, gaçak bolsaň sen näme? Deport ederler de. Advokat olurum bilýär. Hepdäniň birinji gün tutsalar, ikinji gün tutsalar, advokat berip etişer, saklar, alyp galar. Olurum bilýär. Şoň üçin 5-nji gün aşam tutjalar da. Dokumentsiz bolan soň. Düşünýärmi şoňa? Häzir dokumentli adamynyň tagam biziň aktivistlerimiň köpüniň advokat taýin. Olary da berin istemekkä. Gönü plan ýerik bar diýýärler olary. Olar diňe plan ýerik bar diýýärler. Şoň üçin Farhadyň ýagdaýyny men doly bilme öwrenemokdum. Hatda men Farhad bilen biraz öýkelirek diýen biz ýaňy bir 6 ay bolandyr gepleşip başlanmady. Ýani Polşa gaýdamdan soň epeswat gürleşmänlerem geldik. Ýöne dogry watandaşlar beýnenýän. İnşallah jan sagdyr. Türkmenistan hökümeti size de bir daha aýdaýyn, Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň hiç bir ýerinde urmaly, ýençmeli, azar bermeli diýilip madda ýokdur. Eger siz şonu etken bolsaňyz, şol gardiýanlar, türmän, gorýanlar, ýene gorýanlar hemmäňiz jezaňyzy çekersiňiz. Size ol ruhsat berilen ok. Şoňa azar bermäge ruhsat berilen ok. Sizin etmeli zadyňyz eger söwgenem bolsa, siz şoňa administrativ çäre görüp bilýäňiz. Pul ýa-da türme tutsagy berip bilýäňiz ýa başga bir zat berip bilýäňiz. Näme üçin şu wagt farhat ýok watandaşlar? Näme üçin ýok farhat? Näme etdi adam öldürdüm ol? Näme etdi owurluk etdimi? Näme jenaýat etdi ol? Watandaşlar, ýani Türkmenistan hökümetiniň mafiýalygyny şu taýdanam görüp bilersiňiz aslında. Näme etdi ol watandaşlar? Ýani şu derece nirdeligi belli bolmaýajak derecede näme iş etdi watandaşlar? Vatan dönük diýenler. Şöhrat Abdurrahmanow. Sen ilki bilen vatan dönügi bilen hökümetiň tapawdyň gitdi öwrünne gel. Jahil ýazyp durmuş taýda bar. Hökümet näme, bir vatan näme? Men prezidentiň dönügi men bu prezidente dönük men prezident galamok. Şonuň alyp baran siýasatyna malamok, politikasyna malamok. Aslında Türkmenistanda demokratik söz atly bolanyny men şu Türkmenistanyň içinde diýmeli. Konstitusiýada baş ol, ýöne praktikada ýok. Konstitusiýada ba. Konstitusiýada syýasy partiýada açyp bolýar. Ýöne açdyran o an hamrat düşen türmede taklap otyrlar. Taýak bilen aşyk ba bolsa, şo her bir urýan, ýençen kimem bolsa sana ursun, gaýtargysy bardyr. Men size aýdaýyn. Bu dünýede bolmasa o dünýä tammadyr. Çünki Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň hiç bir ýerine urmaly, ýençmeli, gynamaly diýip zat ýok. Gynamalar gadagan watandaşlar. Men ertirkun prezident bolaýamda da, men ejeme bajyma söwgenlerinde men şonu urup ýençme hakym ýok. Şol diňe kanun şoň esasynda näme talap edýän bolsa şonu edip bilýärler. Göz astynda durup bilýär. Şoň 3 wagtyna nahardan bermeli şoň. Owa ýyly eger soğuk bolsa ýorgondan bermeli, adýaldan bermeli, hemme zadydan bermeli şoň. Düşünýäňiz watandaşlar. Eger prezident diýen adamyň hakykatdan prezident bolan bolsa, kanuny, konstitusiýa hormat goýmaly. Ýok. Şol olunyň ertirkun başyna bir zat gelenligini eşitdiýsek, men size bir zat aýdaýyn, Türkmenistan hökümeti bir bilen özüne ziýan edýär. Özüne ziýan edýär watandaşlar. Biz muňa ýygyny goýmaýas. Tagam o Türkiýedäki wakanyň ýygyny goýmaýas. Men eýem WhatsApp'tan uğratdım. Türkiýe Büyük Millet Meclisinde Farhat Durdiýew barada basym çykyş ederler. İnşallah şoň uğruna men şu wagt. Farhat Durdiýew temasyny Türkiýe Meclisinde gürleşjek bolýar. Şoňa soraw berdirjek bolýar İçeri işler ministrligine. Şu bolan waka hakykmy, kimçinmi, kimiň eli ba? Hatta telewiziýada çykarjak bolýar. Düşünýäňiz birda da. Bizim şular ýaly işimiz waka çykyp watandaşlar pul soraýarmyşlar, beräýmen, ýene göre daýman diýmek bar ha. Kusura bakma ama şüphelendiriyorsun kendini. Kendini şüphelendiriyorsun. Ya arkadaşlar pul atmak isteyen var mı? Bu arada IBAN vereceğim ya. Aktivizm yoluna gitsin arkadaşlar. Bir açacağım aktivizm yoluna gitsin vatandaşlar. Bana mı pul atacaksınız? Aktivizme koşsanız. Ben yine sorayan men. Pul sorayan vatandaşlar. Aktivizm için sorayan, vatanım için sorayan, halkım için sorayan. Türkmenistan hökümetinin zor bilen sizin elinizden puluňyzy alyp oturanlar sesini çıkaran ok.
haçanla halk bir vatandaş öz isleği bilen berenne size dokunýarmy? Aktivist sumok Alişer sana dokunmamış o. Hı? Türkmenistan hökümeti senden soraşy bolýan bir zat alanna. Sen boynuna dakya boynuna. Aziýada da telekeçileri näçe 100 milyon pul daktylar, tölemeli bermeli etdiler. Bankomatyndan her aýlyk çekende 10 manat çekdiler senden soraşman Aziýada diýip. Soraşyp etdimi şuny? Bu taýda hijiňiz gurulaýmansyňyz. Ýene şu temalar biz guruladyk, aktivistler guruladyk. Onun soň näme üçin halk kaçanly öz isleği bilen goşunt goşuk berjek diýýänne kıyamat goparýaňyz. Hökümet taşşaklar size de değişli şu soru. Hökümetin götürýänler size değişli şu. Näme üçin siz şol hökümetin zor bilen halka dakyp oturunyny görüňiz. Haçanla bir vatandaş öz isleği bilen şu aktivizmi goşunt berjek diýende size dokunýar. Hı? Zarina, привет. İçi yanları var. Yeni var tapar yan yakalı. İçi yanları. Gürlüsü işten çıkarıyordu şu an vapşe az kalıyor. Yöne indi gürleyen adamlara format koymalılar ha. Gürleyen adamlara pul maddi faydan isläp men gollo berjek diýende näme terbeton? Biz zorla alalım da biz planda üçinem diýemdi. Aktivizmi öýtmek üçin. Ýani Türkmenistan hökümetiniň ara pul sorasak hoşuna giden oken. Meni şoň hoşuna gitmeýän iş etjekmen. Men işim şol. Hoş geldin Zalina. Gomy. Nuri, salam, näle goýmuşsun? Ay, goňa Hudaýa şükür. Goýum. Нури, мне только что видео отправили, ты сидишь в эфире, говоришь, как будто бы я помогла активистам. Мен kime yardım ettim? Aktivistime diýem o. Aktiviste diýem o. Senin Sapargelli Babaýewiň çykyp hakykatlar sen diýdiň maňa, hakykatlar gördüm we çykyp aýt diýdim. O daşy YouTube kanalda da bar ol. Şoň esasynda da Sapargelli Babaýew çykyp şol biriň daşyndan topulanyny boýnuna aldymy ýaly. Nuri, смотри, men näme üçin çıkış ettim? Потому что Türkmen halkına как его консулдаки Мердан Мустаков, Дилбер Абалакова, вот такие вот люди. Больше такого, чтобы не было. Ты понимаешь это? И это то, что сени урдулар, то, что тебе никто не верил, и то, что Эзис Мамедов павшей получил, да? Бурнун дойдылер, вот это все, да? Сказали, что это неправда. И плюс Cemşit'i tam использовали. Cemşit'i Merdan Mustaqov kullandı. Dilber Abalakova kullandı. Murat Seyit Mamedov kullandı. Sonra ne etti? Cemşit'in Türkmenistan'dan dokumentlarını getirdiler. Ecesine, kakasına verilmeyen hükümet dokumentini kim getirdi? Вот это мне было, знаешь, bugün Cemşit, yarın başkası olmasın. Ты понимаешь это? Men sana başka bir aýtjak. Men o pikiriňle alalaşam. Näme üçin diýsen, şu wagt sondan soň Farhadyň kän bir problemasy ýokdy Cemşit bilen. Ýöne daşy Farhad Я сейчас Farhata не разговариваю, меня шумахт var. Не, подожди, Залина. Men aýtjak dedimmi? Farhad bilen Sapargelliň problemasy ýokdy ýöne şol efirde bile dördüýümde efir edemizde. Sondan soň problemasy ýokdy. Soň inha Farhat maňa şu ses uratdy. Men heni idem duro Telegramda dinle. Cemşit Farhady guraja dedi. Cemşit Farhady goýup bar ejeňiz kensen inşallah düşündüm gavno ýubany bilen. Gün ejeň var agzyna diraçy dedi ýa-nädir düşündüm video goýup düşündüm. Ejeňiz ken bilet 4 göz bilet. Men sana Kur'andan andyjana, men senin gözüňe wara kislata goýmasam, men ertegemden düşündüm şu zapsam goýar düşündümmi? Men sana Mekke Medine'den andyjyp sana aýdyp aýdýan düşündümmi? Kur'andan andyjyp aýdýan düşündümmi? Endi men sana ýene bir gep aýtjak wara. Siz menim oğullarım ýadyňdan çykarmaşan aktivistler meniň döwlümden bolan. Siziň ejeliňiz men sikdim düşündüňmi? Endi hem şunu kime berseň ber düşündüňmi? Ejeň agzyna sikip bara ejeň Dinge Porsche. Şunu
Seret ina şutajda görseňiz 18-nji may diýip ýazdygydyr şutajda. Goýja seredin 18-nji may. Nuri, bul Seredin bak 18-nji Farhat. may dogry diýa. Ýok, sen Jemşidin ýüzüne ujak bolmaz Alina. Oň bilen bir Нет, я aýrat sen. никого не защищаю здесь, Нуры, я никогда никого защищать не буду. Я тебе хочу сказать, что Джемшид почему это сказал, отправил, потому что Фархат же мне отправил видео, которое никто мне не давал, а Фархат этот оригинал видео мне отправил. И Джемшид начал злиться, почему Фархат вмешивается в мои и его отношения. ТикТок так никто не дал мне это видео, но Фархат это дал. Понимаешь ты это? Ahmet Kandıyım. Senden bir yer oldu mu ekenden var. Алло, Слышишь ты это? Sağ ol. алло, Он ради меня это Sesim сделал, geliyor mu? потому что Фархат хотел Var mı? испортить Garasın. наши отношения. Но знаешь, я что не могу понять, этот Нуры? Вот biz Джемшитле ругаемся, меримся, да, скандалим, орем, кричим. Я не могу понять, почему вот TikTok içindeki вот эти активисты, там, антиактивисты, почему всем это интересно, нем için bizim durmuşumuza. Вот Фархат, например, отправил мне это видео, да? Он знал, оказывается, значит, ему кто-то сказал, Дильбер Абалакова или Максат, значит, ему сказали, что Залина ищет это видео. И за это, и то Фархат, когда мне Yo, sen позвонил, şahsi durmuşsun misal verem. Zawat Zalina nämen bölüm görýän. Bizim men diýen safar geldi. Zalina su içsene. Su iç, bir mut sesim geliyor mu? Bir munçuk seret Zalina näme mesele bu taýda. Sen diýdiň aýaňy. Bunu diýdiň ulandylar, diýdiň konsulluk diýdiň. Men şu sesi ýene diňletgänimin sebebi şu adam bulanýam konsulluk. Şu wagt näme üçin Farhada ugrajat edýär. Farhat bilen meselesi ýok. Şonok diýip aýdýan men. потому что наши отношения, он отправил мне видео, понимаешь? И я начала еще хуже с ним ругаться из-за этого видео. Şoza video. Bir mut durungo, menden dinleňo, su içiňo. O gyzda da su Во-первых, вы içine. зашли третий Алло. человек. Слушайте Ay нас. ejeng sken durda o gyz. Senin Ece'nin sikeyim, невоспитанный. Kime Brahma görmesen Turdiyan. Ece. Это что за воспитание такое, а? Çıkardım. Her bir Türkmen rayatı girse erkek bulup ne için Ece diye ya? Я не поняла. Бессовестные. Tanımayan adama как можно сказать Ece. Ece вот это? Ejäni oyunjak etdiňi de olunur hakykatdan mara. Бессовестные. Смотри, Нуры, вот это вот смотри, Дильбер Абалакова, например. Ты идешь против Родины, да, вот как его осуждаешь, да, например, президента того всего, но вы все между собой общаетесь. Почему вы общаетесь, Нуры? С кем я общаюсь? Извини. Вот когда я только в эфир зашла, если ты помнишь, мы, например, ругались, скандалили, да? Почему Да. вот Дильбер Абалакова с тобой контактировала? С Азат Хайдаевым, с тобой? Откуда контактирует? Последний раз вот Farhat temasını soradum men. Men sana onuň görkedeýin. Mesele ýok. Dilber Abalakowanyň birinji düşmany men sana aýdaýyn. Dilber Abalakowa diýilýäniň birinji düşmany men. Bolsa bolup durup kimiň nämesi? Men sana aýdaýyn. Dilber Вот Abalakowanyň soňça Nuri. Farhat sana ýazypdym. Häzir görkezjek. Нуры, смотри, мне это неинтересно, хочешь каждый день разговаривай. Мен burada näme diýmek isledim? Интересно diýen ilkem sena kontaktiru diýen soňra Нет, интересно я diýen не olay. говорю пассиет. Смотри, ты сейчас, если у тебя есть позиция, если ты идешь против чего-то, да, а есть такие люди, вот, например, Дильбер сейчас новую игру играет. Bakı bugün bana SMS atıyor. Bakı. Мен cevap vermeyen siliyor. Вот это, как удаляет свои эти разговоры. Я теперь не могу понять, почему Bakı мне пишет SMS. Зачем? Я ему вчера эфирде girdim, Bakı'ya dedim. Я с тобой, например, по телефону там или по WhatsApp никогда разговаривать не буду. Вот мой телефон номер сейчас дала эту сучка Bakı, и теперь Bakı мне пишет. Опять новую провокацию ищет. Мен näme diýjek bolýan, вот эти активисты, Нуры, они всегда хотят халкла, не с государством, а с людьми игры играют. Ты понимаешь это? Это неправильно. Seret meniň ýeke-tä habarlaşýanyma Telegramda da iň soňky saparyn haştaýdy 17-nji ekim diýip badyryna 17 ekim görmeýänler.
Menem bu taýdan soraýan jaň edýän Alanov gowy dilber jaňlaşdyna wagtyň bolsa diýen 17-nji ekim bolsa oktyabr bolýar. 17-nji oktябрда iň soňky safar habarlaşypdym. А ты же недавно поставил у себя в Ютубе фотографию, что ты за счет Фархада разговаривал. Durun tak. Bir terpeniýetli adam aýbyr. Şu horojoňa men ýetýän men bir sabr etseňler. Привет, что-то случилось, diye. Da diyen, İstanbul konsulstwo bir maşgalan uğraja diyen. Merdan meneme dir oýmorny habarlaşan onu da men. O adam, şu videonu ýadyňyza salyň. Bir maşgalan uğraja diýdi. Rozmurat, mollum maşgalanyň videolary wady. Birak şondan habarlaşypdyr. Biram dünkü Farhadyň temasyna habarlaşypdyr 22-nji maýda. Düşündiňiz? Şonuň üçin maňa hiç kim men Farhadyň temasyna da näme üçin diýdim? Çünki Dilber Abalakowanyň şu zatdan aşaňdan çykjagyny bilýän. Dilber Abalakova da peşka. Men size bir aýdyn. Olum konsulstwany goramak üçin peşka edir maksat Türkiýe ýaly. Konsulstwa bir diýilse, konsulstwa däl, Dilber günäkar bolmaly ýa-da konsulstwa däl, maksat günäkar bolmaly. Şonu goraklamak üçin dördüler, güjükler ikisem. Näme üçin ikisi bileýär hereket edýär şoň üçin. Düşündiň? Onlara ватан gerek değil. Onlar консулу защищать edýär. Ты понимаешь это? Onlar вот сейчас, который сидит там один, как его Мурат Сейитмамедов остался, но он скоро тоже уйдет. Пускай даже и не думает, что останется. Ты понимаешь? Onlar vatanı ya da halkı düşünmeye, Dilber düşünmeye. Они хотят, чтобы только консульство Merdan Mustakov gelsin, Murat Seyitmamedov kalsın, biz de bu hapa işlerimizi etmeye devam edelim. Ты понимаешь это? Düşünýän. Саламу алейкум всем. Галина, привет. Привет, как дела? Все хорошо. Вы мыслились, Жан, Армы? Я вот хотела вас, Мухаммед, спросить. Я вот наблюдаю за вами несколько вот времени. Ну, у меня выходит в ленте ваше видео, да, что вот вы переживали так за своего соотечественника, так как вы говорили. Да. Да, но он же, получается, оказался же предателем, я так правильно понимаю? Вот у меня просто вопрос, может быть, я что-то неправильно понимаю? Если я неправильно поняла, я прошу прощения. А что это предатель? По-вашему? Он, получается, протестант нашей Родины, правильно? Он, получается, что он вел заговоры против нашей страны. Например, что такое, как один человек может идти против страны? Ну, смотрите, я же вам говорю, вы мне просто дайте договорить, а потом вы будете говорить, если вы посчитаете, если я когда я закончу, я вас... Türkmençe bilen yok, men efirim основной türkmençe gepleýänler, düşünýänler gelýär. Я не смогу свою мысль выговорить так, как я выговорю на русском. Если вы туркмен, я также с Туркменистана, у нас страна международная, у нас все нации живут, все национальности. Так что все в Туркменистане говорят и по-русски, и по-туркменски. Вы со мной согласны? Согласен. Все. Ну, теперь смотрите, я вот видела ваши пару видео, да, где вы так усердно за него выступали, что вам его очень жаль, что вы за него переживаете, что его схватили власти и посадили в тюрьму, потом через некоторое время его отправили в Туркменистан. Так вот, у меня к вам вопрос. Я так понимаю, потому что я видела его, я нашла пару видео его в Ютубе, да? И этот человек был против нашего государства. Он был протестантом, он был, как вам сказать, он агитировал народ на то, чтобы люди встали и пошли против нашего президента. Так вот, у меня теперь назрел к вам вопрос, уважаемый Михаил. Вы против Туркменистана? Вы против Туркменистана? Или вы за Туркменистан? Вот у меня короткую сделайте, пожалуйста. Вот я жду вашего вопроса, пока заканчивается. Я задала вам вопрос. Все? Вы против Туркменистана или вы за Туркменистан?
Ну хорошо, дайте теперь мне ответить. Можно я, если Конечно. отвечу по-туркменски? Хорошо, понимаете, да? Я много, может быть, не пойму вас. Поэтому, если вам не сложно, я буду признательна Не, вам, если вы скажете. я лучше здесь в туркменском. Если вы не знаете туркменский язык, это ваша проблема, потому что здесь суд идет про Туркменистан, хорошо? Мен туркменче жауап бережек ватандаштар. У меня нету проблем. Вы можете высказать на туркменском, но если вы... So'roğunun cevabına qarashın. Kisunya boz. Eğer siz Türkmençe bilmeyen olsanız siz Türkmenistan'ın ene dili Türkmençe. Yok. Ene dili Türkmençe ve men Türkmençe cevap verecek. Нет, послушайте меня. Я же вам говорю, что я с Туркмении. Я даже вам могу город назвать, я с Красноводска. Я вам еще раз говорю, что в Туркмении нету людей, которые... Там живут все национальности. Туркмены, казахи, русские, азербайджанцы, армяне. У нас нету такого. Вы сейчас говорите, если ты с Туркмении, у меня туркменский, получается, вы националист. Я говорю туркменче. Туркменче. Мне я нация, не мог. Нация меня вообще не интересует. Я говорю про язык. Это туркменче. Я вам и говорю, если вы говорите на туркменском, если вдруг меня что-то, я вас не пойму, я попрошу... Не, вы хорошо, я сейчас... Дайте, пожалуйста, ответить, пожалуйста. Конечно, дайте конечно, мне вы ответить. можете отвечать на туркменском, проблем. Да, хорошо, конечно. men Türkmençe aytacak. Türkmenistan'ın hükümetini tankit etmek, Türkmenistan'ın hükümetinin alıp barayan politikasını gollamolduk, ol Türkmenistan'a karşı gitmek değil. Ol konstitusyon prav, konstitusyon hukuk. Türkmenistan hükümetini sen gollaman bilersin. Kanunlarına hormat koymayanlığı için, konstitusiya hormat koymayanlığı için, adalatın yokluğunu, ediyen işlerin yanlışlığını, inflasyonun yokorduğunu, iqtisadiyeti oňormanlygyny, Garawazarda olur diýip bazat döredönlüğünü tankit edip bilersin. Näme üçin Amerikada bolýa, Fransada, Ýewropada bolýa, Turkiýede bolýa, mikrofon tutulýar şo taýda da bolýa. Näme üçin Türkmenistanda bolany? Türkmenistan başka planeta mı otay? Planetan kanunları düşükmü? Nurin sen gürlep bilýän ýöne prezident hakkında gürleme, sen Merdan Mustakiv hakkında gürle, sen Murat Seyitmamedov hakkında, banka hakkında, o bankada kim oturuyor, kim onu satıyor, onun hakkında gürle. Залина, не делает Нуры. Залина, дур мен bir zat aytjak. Serep, я же вам русским языком задаю вопрос, да? Получается, что вы... Türkmençe bilýäňiz mi вообще? Конечно, я же вам говорю, я понимаю по-туркменски, но я некоторые слова не понимаю. Я поэтому вас попросила, что если вдруг я что-то не пойму, я попрошу вас перевести. Я буду вам признательна. Спасибо большое. Вот смотрите, я правильно вас поняла, да, что так как этот человек вел дебаты в плане того, что он хотел сделать провокацию, чтобы люди восстали из-за того, что там у нас доллар не такой, или еще что-то не так, или еще что-то, и вы, получается, его поддерживаете, да? Я правильно вас понимаю? Да, поддерживаю, да. Вот теперь смотрите, вот теперь смотрите, я же вам задала вопрос. Я не поддерживаю, который он с матом ругался. Мы даже постарались ему объяснить. Это неправильно. У нас очень много людей. У нас очень много людей через телевизор смотрят YouTube. Давайте быть объективнее. Матом не надо. Дети есть, женщины есть. Поэтому я сказал, мы сказали так. Но он не слушал. Салам алейкум. Салам алейкум. Нуры, вы послушайте, я говорю про мат. Я не говорю про... Я не говорю про... Я говорю про то, что этот человек выступал против... Этот человек выступал против Туркмении. Он делал... как сказать, провоцировал людей, собирал людей, чтобы люди восстали против президента туркменского народа, да? Вот теперь смотрите. Как провоцировал? По-вашему, Бырмын, мен эгер өз хакым укум gözlesem провоцировал. Он пропагандировал, что якобы с Туркмении нельзя выйти. Нет,
Yangi provokatsiya ilmi. Hakikati aytmak propaganda bo'lyapmi? Dur, haqiqat aytmak propaganda bo'lyapmi? Вот я вам... А где хакика? Где правда? Вы же как-то вылетели оттуда? Вы же вылетели из Туркмении? Вы же как-то с Туркменистана вылетели, дордами? Спокойно же вы вылетели? Вы же сейчас не в Туркмении находитесь, дордами? Да. Да. У вас же семья в Туркменистане. Да, пожалуйста, туркменский говори. Ne için sen millet parasçılık ediyorsun? Türkmenistan'da ne dil var? 40 yıllar öğren orça ama millet parasçılık eden o. Yanlışlarda aytma. Türkmençe gürlel diye. Полно они имеют право, потому что тема про Туркменистана. Ксения, привет, Ксения. Можно тебе вопрос? Ксения, ты сейчас в Туркмении или в России или в Турции находишься? Где ты сейчас? Нет, я в Дубае нахожусь. Ne için Dubai'de, Türkmenistan'a sığmadın mı? Потому что я здесь... Залина, дура, я каждому отвечу. А ты сейчас... Давай я тебе отвечу. Я здесь работаю. И я спокойно... Не için Türkmenistan'da. İş yok mu Türkmenistan'da? А чё, если с Туркменистаном Шикубашка юрта yaşasan? Dur. Ksenija, sen Türkmenistan, Seret, birinci sorun, Farhad Durdiyev, Türkmenistan'a karşı değil, Türkmenistan'daki bolyan adalatsızlığa karşı. Seret, iki gepi sıkıştırma. Eştem, Ksenija, Seret, iki gepi sıkıştırma. Oldu ya. Ты как разговариваешь? Sen ne biçim hapa güzel? Yapsana Zalina, ağzın yapayla burmat. Ağzın yapayla iskele Zalina. Seret, Ksenija, eştem, Farhad Durdiyev, Türkmenistan'ın ehli problemalarını YouTube'a çıkardı. Sen gördün YouTube'da. Sen все прекрасно знаешь. Ты самая умная, да, сейчас у нас? Дорогая моя, ты все знаешь. Ты знаешь, что в Туркмении нельзя черные машины, в Туркмении нету доллара, банк не дает доллар. Ты все это знаешь и говоришь, все у нас прекрасно, да? Если у тебя все прекрасно, ты что делаешь в Дубае? Зачем ты не работаешь в Туркмении? Вот Ты вообще, во-первых, ilki Türkmençe gürlemeni öğren Ksenija. Dubai'da amını verip vermedi Türkmençe gürlemeni öğren suçka. Düşündün mü? Ecen skenler, Türkmenin yüz karalar, siz o doğanın skenler. Eldar, Bessovesные. Nuri sen ne diyen adamları alıp... Porsama. Salina. Nuri. Dostlar meni dinleyin o men çopan olup da hiç dinleyin oklay meni. Оскорбления не дозволены, что у вас дети смотрят. Вот, Seret sana yakan ok doğru değil mi? Sana yakan ok doğrular görüyorsun, правильно? И как ona bize de yakan ok bilen? Eldar, Eldar. Dur meni dinleyin gayretin doğuncuklam. Если у тебя где-то болит, это только сугубо лично твои проблемы. У меня, я спокойно, ты задал мне вопрос, я адекватный человек, как меня воспитывали родители, и так, как меня воспитывали. Men dinleyin de burmun, benim aytacağım bolayın onu çık gidecek. Neme davamı oldu? Ecen sken Türkmençe gürlemeni. Burmun, yo Eldar, men sen çıkarmasam bolmadın ne, Eldar. Yanı buraya kuyduruş verdim. Eldar, Nuri, смотрите, он задал мне вопрос, почему я нахожусь... Qaharыңızı saklap bilmeyen olsanız gayrat edin. Mikrofon yakında olsan söğün yönü bir eşitmelin. Gayrat edin. Добрый. Одно слово, я просто ответила, потом вы можете говорить. Боляны? Уважаемый, смотрите, вы задали мне вопрос. Kisunya, bir men moderatör ökmünü
Birazcık ruhsat berin ne sen başkalar gürlödüň op gelenin var. Ha sen bilen temaňa täzeden ikimiz ýene iki çek gelaýar. Bir soragyň bersin çopan ýüzünde. Более. Давай, проблем нет. Çopan ýüz aýdyr. Türkmenistan'ın kim tarafını tuttuyan olsa, men size aytjak, o olan hakkına mı aytjak gel? Mardan Angarik, Kuşkuğa çelli, Ferhedavada çelli, Garayolun hatavını, ne ile aday dedin ni? Şu adat Grades'te mi aytti? Doğru mu? Yol gaya, men o taýy yol näçe geçdim gaya. Ne şeyde geçen uzun. Indi adamlar var ha. Maşin alma o gayrı dursun. Şu taydaki adamlarda o tabir yok. Su yok. Ой, начинается. Может, песок нету, хлеба нету, еще что скажешь? Zarina, bak ni uvajaýs durdy. Bak özüňe mara başgalaryny uvajaýdy diýen özüňe gelsen. Men aýdy o tükkan, men bir zat aýdy o tükkan, hiç kim goşulmasylar, Nuri aýtdyna. Aýtdy. Goşulman gaýrat ediň. Wagtyňyz gelende jogap ber aý. Odan dinle. Indem öňe daýhalar. Neme potrodun üstünden iyi biçýärdiler. Ola indi o potrodan elinden aldılar. 10 hektary bir adam adyna goýmalmyşyn. 10 hektarym hemmeşem şoň agyndan iýmenmişin. Indi beýlekilere neme yok. Ol näme diýil ya? Твой модератор меня блокирует, Нуре. Это где ваш адалат? Нямичин твой этот меня сейчас блокировать хочет. Визгельда, ты чё, рыжий? Рыжий чижик. Hani? Adalat nerede var onlara? Подождите, Чопан. Боля, Чопан, бірче минут. Мне задали вопрос, да, если я в Туркменистан, почему я не в Туркменистане живу, не работаю? Türkmençe gürlemeden men sen soraňa jogap berjek gel. Türkmençe aýt, men soraňa jogap berjek. Мен сага айтып, просто сен уважительно отур спокойно же, мен жогап берем. Я просто если bir zat не смогу aytayın, я буду говорить по-русски. Слушайте, maňa sorum berdim. Doğrumy? Näme üçin men Türkmenistanda işlemok? Näme Türkmenistanda iş ýokmy? Türkmenistanda Hudaýa şükür men işleýän kompaniýasy Türkmenistanly, Italiýadan. Bolýarmy? Port. Ýöne şu Türkmenistanyň Dubaýda iki kompaniýasy bar. Bolýarmy? Я работаю Türkmenistanda işleýän и Dubaýda gelýän. Ya maňa 37 ýaşynda. Ya men şuman goýrym. O dedi manzilek ittizad. Bana orça ulle Türkmençe ulle gelenler, doğru? Ömrümden ölsem, aç ölsem, bir özüme satsam, men hakkımı satyan. Сайлер. Если я пойду продаваться, у меня папы нету и мамы нету. Мне перед ними будет на том свете стыдно, что Бог скажет моему отцу: ты чему научил свою дочку, чтобы она ходила, снималась? В жизни за 37 лет я никогда в жизни себя не продавала. Я здесь в Дубае какое только говно не кушала. И уборщица была, и кем я только здесь не была, но я никогда себя не продавала. У меня честь есть. Türkmen gelinler yarak bolmaly. Siz ýaly şol her kıyımını başına düşse, ansa deklenje gitmelerle başardyňmy, çykdyňmy, namasyň bilen işlemelem, gazanmalym. Dogry diýäňiz şey etmeli. Birin çünki Türkmeniň awraýyna gidýär ol, bir Türkmeniste. Men zaten мен говорили, да, я беременна, я спокойно живу, я не знаю, вы говорите, он сказал, что, Ильдар сказал, что надо в Туркменистан долго, бермелер, Худай kesin, Эджем canım yerine and içen. Я домой, Western Union'dan spokojno uğrayan, öydekiler Turkmenistan'da spokojno dolar alýan. Yani şöyle olsun. Aşgabatda.
Yok, Нет, nimede? Красновод. Türkmenbaşyda, Krasnovod'da. Красновод-то. Я Да? клянусь, вот Бог надо мной есть, вот Бог надо мной свидетель. Если я вру, пусть у меня сейчас, который ребенок во Kaçan мне inson живет, safar uğrattın? Ой, давай не İnson будем safar Hasan клясться uğrattın? ребенком, хорошо, Ксения? Dur, Не bol. трогайте детей, маму не 4 трогайте. месяца назад мен uğrattım. 4 ay önce men uğrattım. İnson safar, ha? Потому что потом мен карта, я стала на карту, они карту сделала им, ну, зарплату, düşünün mü? И они спокойно доллардан зарплата alıyorlar. Спокойно. Bankta barıyorlar, spokojno bankta Western Union alıyorlar. Hiç problemi yok. Sen ofitsialne, dur, düşündüm. Sen ofitsialne işleyen Türkmenistan'da da Dubai'da da. Sen şoň üçin aylığın sana dollarda gelýär. Sen hem şonu dollarda gelen üçin Western üstünden uğradyp bilýän. Yo, и даже sen o tapao diyor, sen ofitsialne işlemeyen, sen spokojno Western Union gidýän, uğradýan ady familiýasyň adresi ýazan bolup, olar gelýärler. Aşaktan ýazyň ani duranın vatandaşlar inson safar kim? Western Union'dan daşary ýurtdan dollar iwerip görüpdir. Ýazyň sana hanym ben alyp iwerip bildim, iwerip gördüm bolýa diýen başga da barmy? Onu diýmek Türkmenistan hökümeti adam saýlaýar vatandaşlar. Yani Ksunya berýär, bir de beren onu. Ksenia diýär. Sana berýärler diýär. Вот смотри, Можно друг я мой. что-то скажу, потом выйду я, мне собаку надо выгулить. Минуту. Bolýa Kerem sana verecek. Galina aýtsyn uğradoly onun sana berendi. No. Да. Этот Нури, мен düşünmedim, что этот Али чмо сидит, сене про тебя говорит, что он деньги не смог получить, то что ты деньги получил, что ли? Sen hani şo efire geldin ha, ana şoňa götübüşýär. Şo sen niýe sana diýe aýalyňa söýükdi diýe, sen men aýalyma söýükdiňmi näme Galina, men aýalyma? Я никогда в жизни твою жену не трогала. Смотри, Нуры, sen pul toplayan diye ona pul gelmedi, mошенник. Из-за этого, что ли, он орёт, кричит, Нуры, деньги не давайте? Yok. Onun üçin däl. Senin bilen soňky efirde ýadyňa düşýän soňky sapar geçenki efirde gelendi. Ali çok sen varada birden bolgusuz zatlar aýtdy. Soňam sen geldiňem on gaçyp gitdi. Menim gaçyp gidende gaharym geldi. Ortada mälik ikimiz galdyk. Onsoň menim gaharym geldi. Sen Ali şo näme üçin gaçyp gitdiň geldiň bir zatlar diýdiňmi ýerinde dur. Bolmazdy açma teman diýip gaharym geldi. Soň sen ýatışdyň adetdiňem bolan zaprosiy berdi bolanam almadym. Onuň ertesi gün çykyp diýe Nuriýanyň diýe dinle Nuriýanyň diýe aýalyna ýa dinletdimi? Nuri sen diýe aýalyna şey diýdi, bey diýdi diýe Galina waltyna diýe. Men eşitdim, men Jemşidinkini eşitdim. Nuri, senin aýalyň fotoğrafyny kim maňa berdi? Dilber Abalakova. Dilber Abalakova berendir, ýöne meniň aýalymyň suraty sende bolmagy, aýalym näme suratydyr da näme aýalymdır da. Men sana näme diýjek bolýan? Кто bizi Türkmenleri birbirine düşman kim ediye? Вот такой, как его, Гара Чөкүрдек, это Дилбер Абалакова, Аличо, Паличо, Өвес Гелди, который сидит там всякую, Bakı, например. Böyle adamlar Türkmenleri birbirine düşman ediyorlar. Yok, öwrüldem gowy bakam gowy bir-birine düşman eden ok. Olar hakykati görýär. Bir-birine düşman edýänler Abalakow bilen maksat Türkiýe esasy İstanbul'da. Dün Bakı'nın efirine girdim. Efirine koşulam. Türkmençe gürülecek. Ken gürlep bilem ok, yöne gürülecek. Bak dün Bakı'nın efirine girdim. Bakı manemi deydi. 30 dakika seninle sorak cevap alışalım. Men tamam deydim. Davay сделаем, короче. Bana sorak beriye, men ona cevap beriyen yöne cevabı istediği gibi alıp bilmeye. Понимаешь это? Bolýa ony soň gepleşerdim. Başga efirdekiler ökmanna. Eger sorun ýok bolsa men baştakda garaşyp duranlar bar. Залина. Bak Şatır diye yazýa da. Я горжусь, что я Лебапский вилаят, men Şatır. Hova. Men Şatır. Näme diýjek bolýaňyz? Komentarlara men jogap berem o vatandaşlar. Komentarlarda bagada tökýän. Millet parasylyk ýok. Kim ýazan bolsa, kim ýazypdyr şonu, soňu diýilýän. Hova hepsi men. Залина Sesini kapatýan vatandaşlar.
sesini kapatacaksın. Ana yalan çünkü ben motor kapattım. Не, он говорит, что Зарина Шатыр, а sen kim? Ya boş ver işte millet paranı ediyorlar uçturma için. Men Guvanyan Lebap vilayatında dünyaya geldim. Hova men Şatır, men Guvanyan. Biz nerede geldik? Biz Bolya Zalina. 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 Bor paka. Davay. Kerem sana söz verecek çünkü yerden ver karış dur hakkında da girdik doğru maçtan hiç kim söylem vermedi. У меня телефон замкнул, даже не отключаться не хочет. Отключи меня. Хорошо, сейчас. Давай. Закрепился. Kerem aydıverin Kerem sen dinle dost. Bahadar kişun yangam soru olur. Ya geçer vatan hain neme, hükümet neme, vatan neme. Vatan baki, bayrağımızdan baki, bayrağıma hormat koymayana, vatana hormat koymayana, menem hormat koyamok. Yönemin, hükümeti, prezidenti, alıp barayan politikasını gollaman bilyen, ol menin konstitusyon hakkım. Şonu tapavdunu hadar kişun yölen gepleşer. Kerim sen aydın Assalamu alaikum. Go'me adaylan da sorqma. Salam. Aleyküm selam. Go'mdan hatlar. Şu aşakta millet paralı söylüyor ýaýanlar tesiz alın ay vatandaşlar. Gönü kim bolaysın tapağı diyor. Millet paralı diýen. Çok koru Tuğlama maňa da osuryatdym da. O. Mala diýär bir başlygyny goýman bilen gowa ya. Hemen bir yeni iki tane adam karışıp dur olur Alman'a vurk gene olur mi alsam sana söz vermelerdi. Yo mena garek bir söwünmäne zat etmäne girem mok ya oňam tarapy däl ya maňam tarapy däl. Ýöne sizden bir etçe kaçdym bir 24 sagatçyk bir geplemenjik otursaňyz men wara nirde bolsam wara näme etmelem bolam etçeklere nire girseňiz diňetsiz ol siz bir gayrat edin o bir günçük diýinjiňizi alaýyň yatyp görüň diýinjiňizi alyň gayrat edin. Kerem men sen kiýsaňa girem o dur dämi? Sen ya telefonu giren ok da ýöne prosto nire çyksaňyz diňetsiz ol siz farkat durdy. Ýok owal, ýok şuwal, ýok owal, ýok bol. Gayrat edin o. Gayrat men Gayrat tutordu dostum bağışla. 24 saat. Ay men 3 günler efire açamma oy dost çişirmesene bolýarmy? Düýne açamma okun, onu açamma. Baryňyz birlikde gyýryş bilýäňizmi? Kerem. Ay Kerem, kardeşim sen hiç kim göwnüňe degmek isleýän ýok. Sen gaýta 24 saatda senem diýen jal arasyna o gün efire gelip bermediňler, senem ýapdy diýen 24 saatlap iliň efirine gelmedi. Men iliň efirine şu ýaşyma seni birinji gezek gelýärmen. Ana şol birinji gezek bolsa sen näde günde 24 saatlap bilýän ay gün adamdan efire girýän näde bilýän ay seni gün birinji gezek gelýär. Lu boy ýeri gir, senem bir zat bir purkol bir zat göreýini gir, senem hemme yerde dediğin şu farkat durdu. Kerem. Şu bey adımlığın şu alamatı. Şunu bilen okmayın. Kerem şu zatın ansadı suğulu var. Sen 24 saatte hiç şerek girmedi yattığın için. Gözün bağlı gözün karamata ölen. Kerim sen onu diýinjal şu urudu seni çünkü sen ya adapsın belli. Sağ ol onu. Dinlemeni Hormatly Kerem ayırdık gartiya adaptır vatandaşlar ýöne farkat durdy folmak bolýar her kime başardy nokta Kerem sen onu tapawdyny düşünmeýän sen senin farkadyň adyny netip boldy öňümüzdäki 50 ýyl emeçlersiň hepsi. Kiçun bankda dolar var. Etir öýdäkler bar ya banka. Seret çağından andyşdyň. Etir öýdäkler bar ya bermese yani жалко просто çağına. Sen спокойно урод, если almaýarlar, sen maňa liçka, sen nomeryny ýazýan, pul urody olar almasalar, sen screenshot ýapýan, что bular almadylar, что им не дали в банке, вистрününü almadylar, screenshot edýän urody, Sen
Davay men bağlayayım sonunu. Davay men bağlayayım. Onda böyle dinle. Onda şu Türkiye'deki iş yapan adamlar bar Samsung'da onda. Hiç kim bar görmedi banka. Birinci de. Если пока sen ne mi diyen sana? Sen ne mi diyen o sana? Sen ne mi diyen o? Men söğünüm okşuma da am söğünüm okşuma. Eldar bir buçuk ruhsat ver. Kişine bir soru verin de. Sen abla. Он должен извиниться для начала. Ay men seni halka karşı gittin adama izin etsedim ama başla öyle. Sen değildin ama. Sen onda halkın üstünün gülme. Hakikatları gurla gelip. Naprimер seret sen diyen Türkmenistan'a karşı diyen birmin. Ertir Türkmenistan'ın prezidenti bir dakika. Ertir Türkmenistan'ın prezidenti öldü naprimер. Ertir prezidenti ölse yurt yok golem son. Sen ne yaptın benim kedine? Sen beni de dinle birmin. Sünet. Kim aydın? Kim aydın sen? Davay kutuplaşmalıyını burayda Eldar. Davay kutuplaşmalıyını birimiz. Gün noğur birimiz gün vatar olmalıyını sıradu. Yani bunu düşünürse geliyendirden hemen düşündürüp vermek bizim borcumuz da biz tağım şoň üçün çıktık abi yolu. Seni o tarafa bizim tarafa etmedi. Bolya didi. Barlak görürüz, bolmayan olsa yalan söyleyen kendiyer. Bolunu o kendiyer. Çarşanga. Kişiyle dolarını nerede bozduruyorsun son? Bankta bozduruyorsun mu? Niye? Onlar Western Union. Dolarını nerede bozduruyorsun? Ya Western Union'dan iyi bir palyandır belki. Yani nerede bozduruyorsun? Dolarını nerede bozduruyorsun? Это уже başka sorun. Это уже başka sorun. Gide paminaj, gide paminaj. O dedi. Ha, gide paminaj. Dolar uğradı polonok. Şoň edip bolun. Men dedim. Bankta böldüreyim mi o zaman? Arıyorlar. Doğrudan nerede çalışıyorlar? Gidiyorlar. Bazarda çalışıyorlar. O bankta çalışıyorlar. Men ne işim var? Ne için bazarda çalışmalı? Ne için bankta çalışmalı değil? Что в банке ne için bankta çalışmalı değil? Bazarda çalışmalı. Было в том, подождите, ваше обвинение было в том, что турецкие граждане не могут получать доллары в банке. Ваше обвинение было в том, что у нас государство есть, у нас банк есть. Почему не надо поменять на банке? Спокойно. Поменять на базаре. Нет, подождите, давай. Базар что, у нас государство, что ли? Çarşanga. Gayret et soru verende cevap verip garaşay birazcık 2 minut ruhsat ber. Hem soru veriyen hem cevap vermene garaşan o. Oğlum küsünüz yenem şon yarak. Soru verende подожди немножко. Нет, я же вам объясняю, что... Вот смотрите, я объясняю. Мне задали вопрос. Я услышала, что вы говорите, что в Туркменистан нельзя отправлять деньги в банки, не выдают в долларах, получать доллар. Я вам говорю, что и вылетать, залетать спокойно нельзя. Я вам говорю, что я спокойно беру деньги. Почему я вам сказала 4 месяца назад, потому что был процесс, чтобы оформить документы, чтобы моя сестра спокойно уже мою зарплату, ту часть, которую я отвела, они получали на карте. Также они получают на карте в долларах. Они приходят в банк, они снимают доллары, хотя я с вами согласна. Раньше, я не буду это отрицать, раньше было все в манатах. Раньше стоял запрет на то, чтобы мы не могли получать ни через Western Union, никак. Зарплату переводили в манатах, хотя зарплата начислялась в долларах. Я помню это, я с вами согласна. Проблем нет. Да, а вам какая разница? Нет, а вам какая разница? Доллар дал, нет, доллар дал, манат дал. Вам какая разница? Там 3 манат 50 курс. Вот именно, что я и говорю, что у меня нет вообще проблем. Я просто говорю сейчас о том, что вы говорите, что нельзя в банке получить доллары. Я вам говорю, что вот я отправляла 4 месяца назад через Western Union деньги домой. И мои родные спокойно пошли в Western Union и получили в долларах. Спокойно.
Нет, Торошки, у нас каждая страна, Кисуня, сейчас, один вопрос просто. Каждая страна есть один курс, правильно? И доллар один курс есть, и евро один курс есть. И Туркменистана тоже один курс есть, 3 манат 50. Понимаете? Да. У нас тоже. Как и в Дубае. 3,65. Да. Один дирхам 3,65. Да? $1 почему тогда ты, когда ты отправляешь через Western Union долларом, а ты не берешь манат? Почему не берешь? Потому что я отправляю долларами, а Western Union выдает долларами. У тебя спрашивают, тебе дать в долларами или тебе выдать манатами? И она также... Почему не берешь, когда тебе доллар отправляет? А тебе же разницы нет. У нас же всего лишь один курс есть. 3 манат 50. Это официальный курс, который в банке есть. Вот я тебе сейчас скажу. Вот смотри, для всех, для каждой семьи, наверное, да, для каждой семьи выгодно получать валюту ту, которая ей нужна. Нужнее. Не, валюта тебе почему нужна? Я тебе спрашиваю. Ты идешь картошку покупаешь манатом, лук покупаешь манатом, одежду покупаешь манатом. Тебе доллар почему надо? Так вот я вам объясняю. У каждой в семье есть свои какие-то моменты, которые нуждаются, допустим, в долларах или в манатах. Если моей семье нужны манаты, они получают в манатах. Они могут пойти спокойно обменять доллары на манаты. Проблем нет. Ответ, Кисуня, вы много чего разговариваете, но есть только один ответ есть. Потому что черный рынок это не 3 манат 50, а 19 манат. Поэтому тебе надо доллар, чтобы поменять на черный рынок, правильно? И если ты этого сейчас скажешь, Kisunya, подожди, durma olunur. Eğer sen şunu häzir aýtsaň, senem watana, hökümete, prezidente garşy gitdiň. Senem predator boldun mende. Predator, sen predator bolan. Нет, senem predator bolan. Gurbarmutçuk, geldiler, tema ucun yitirmeyen asker oturalım. Можно мне сказать? Geldin. Kisunya, подожди. Я вам говорю, что в каждой семье, her öyde, в каждой семье есть свои вопросы, которые хотят получить в долларах, они получают в долларах, которым нужно манаты, они получают манатов по такому же курсу. Я не знаю, у вас очень устарелая информация, что в Туркменистане доллары не выдают. Более прямой фору. Туркменистана черный рынок вам и окмы. Бара? Я вообще не связана с этим никак. Поговорю. Черный рынок, vatan hain olyan, predator olyan, vadide oturdu, все. Seret, bir iki zada çeksene sana. Dubai'de mesela 50 dirhem alıp baryan, Liboy bir banka, doları verip spakon izin, aydıp bilen doğru mu? Türkmenistan'da şunu edip olan yok. Mesela 50 manat alıp bardın, bana bir $5 ya $10 neçe düşen olsa, şunu alıp olan yok Türkmenistan'da. Te saglasın setum? Senin oyundaklar al ya, Superman mi senin oyundaklar? Нет, мен sana брат edin. Я тебе скажу. 4 ay olupdur sen Dubai'ye vararına. 4 ay bundan alıp bolar, bu bolar sen şuma Türkmenistan'da değerli kenin. Я не говорила, что я 4 месяца назад была в Туркменистане. Bolar sen premo cevap ver uzatma. Türkmenistan'da mesela Dubai'de 50 dirhem aldın, premo banka girdin, dolar övürdün, çıktın, öyüne geldin. Türkmenistan'da şu hareket edip bolar mı? Pul aldın, banka bardın, dolar aldın, öyüne geldin. Bolar mı şu? Bolan okma. Daha ilinet. Bolar. Şu. Arkadan kim senin? Arkadan kim? Şuna mı etpas senin вопрос? Аркадак kim ki seni? Знаешь, что такое Аркадак? Не, я знаю своего президента. Покровитель, кто ваш? У меня нету покровителя. Мой покровитель умер, когда мне было 19 Ладно, лет. Ксюша, мой извините.
Проблем нет. Ксюша, извините, вы так хорошо нам подсказали. Огромное вам спасибо за ваши комплиментные слова. Но не забывайте, знаю, вы гражданка Туркменистана, но которые в эфире сидят, они тоже граждане Туркменистана, и тоже в данное время все информацией пользуются внутри Туркменистана. Спасибо за вашу консультацию, но мы не нуждаемся в вашей консультации, где там какие вопросы бывают, какие там перечисляются, сколько валюты получают. Я знаю, вы там доллар отправляете, вам все ли нуждаетесь в туркменских манатах, но вы не хотите получать туркменский манат, потому что вы этот доллар берете, и вы на черном рынке меняете. Мы знаем это все, не только вы же. Просто говорите, я не сказал, вы это говорите. Мы в данное время в этой ситуации живем же. Извините, вы же не в 18 веке живете, не в 17 веке живете. Мы тоже, как вы, в 21 веке живем. В одном городе, в одном мы тоже сами в Красноярске живем. Извините, ладно, я тоже. Мы же вас выслушали. Вы тоже нам дайте подсказать. Надо людей обманывать. Мы же вас слушали. Извините, Ксюша. Да ладно вы. Пожалуйста, нам тоже дайте очередь. Конечно. Не забывайте, вот я тоже в данное время, ваши землячки из города Туркменбаши, мы с ним в одном месте живем, в одном работе работаем вместе с Туркменбаши, который... Вы не поверите даже, какой банк, какой Western Union, вы хотите сказать, из государств, из зарубежных стран, даже из... Не, секундочку, которые из Дубая тоже здесь за рубежом работают, из Туркменбаши. Они не поверите просто. Только, может, обидите, вы не знаю, это ваше мнение. Но в данное время, которые граждане Туркменистана из города Туркменбаши, Красноярска, они не могут через банк отправлять, ведь юным отправлять не могут. И если отправить, они доллар не могут получать. Извините. Ладно, Нурмухаммед, Аллах иманат кендинги бак иншаллах. Вы, Ксюша, он хочет менять наше мнение. Мы все равно знаем, мы тоже с вами, как вы, в одном городе, в одном государстве живем. Спасибо, спокойно. Спасибо. Я не говорю за весь Туркменистан, да, я не говорю за всех людей. Нуры, услышьте меня, пожалуйста. Я говорю лично за себя и за свою ситуацию, о которой я в 100% уверена. Я уверена в том, что я делала. Я отправляла деньги домой через Western Union. Мои родные спокойно понимали. Но вы же черный рынок не принимаете. Вот, например, я не могу так сделать. Вот, например, я не могу так сделать, как и вы. Понимаете, о чем я? Не могу. Это значит, что государство Туркменистана дискриминирует граждан своих. Сейчас о чем? Почему? Потому что вам можно, а другим гражданам, которые нет знакомых в банках, там еще кого-то, вот они, бедолаги, не могут, как и вы. Почему? Вы зачем так говорите? Потому что нету своих деньги, чтобы это коррумпированная страна. Чисто сердце birdat düşündürjek bolýan ýöne şu taýda oturanyň hemmesem Türkmenistan'a Karabağdaryň badyna bilýär, bankda dollaryň berilmeýänliginden bilýär, Western Union'dan dollar berilmeýänliginden bilýär. Sen gelip aýdanyň bilenem. Şu situasiýa ütgän ok. Hakikat ütgän ok. Sen gelip aýdanyň bilenem. Послушай меня. Я тебе говорю, мне какой резон? Я простой житель Туркменистана. Простой. Мне вообще по барабану. Все. Мне главное, чтобы мою семью никогда никто не трогал. А нам не по барабану. Нам очень важно. Я понимаю. Мне главное, чтобы моя семья была жива-здорова. Мне главное, чтобы мою семью не настигло то, что настигло в Украине, когда они подняли бунт между собой, гражданская война не была. Вот что мне важно. А мне не важно, кто что отправил, кто что получил. Я говорю за себя лично, что я отправляю, мои родные получают в долларах. Это факт. Если ты законно выезжаешь и заезжаешь в страну, тебя никто не остановит. Если ты живешь по законам, это во всей стране, во всем мире так. Если ты живешь по закону, если ты соблюдаешь закон своего государства, у тебя нету никаких проблем. Но если ты начинаешь делать какие-то правонарушения, естественно, к тебе будут вопросы. Естественно. Это нормально.
что в Дубае, что в Турции, что в Америке, что везде, где ты хочешь. И я не понимаю людей сейчас. Правонарушение, Кисуня, в первую очередь, это сам государство делает. 80% правонарушения это сам государство делает. Может, народ тоже делает 20%, но большинство правонарушений делает вот теперь смотрите, сам государство. Вот черный рынок есть. Вот кому-то значит, Western Union есть, кому-то нету. Кому-то виза карта деньги пересылает, кому-то нет. Понимаешь? Нет, должен быть справедливо все. Понимаешь? Должен быть общий закон должен быть для всех. Кисуня, ты хотела объяснить то, что у тебя вот такая ситуация, и вы тоже должны ходить по этой дорожке. Типа, так хотела объяснить народу? Нет, я вам говорю, что аналитик, если вы еще раз, или вот Давлет, как его зовут, еще раз будете меня оскорблять, вы просто показываете неуважение и невоспитание своей семьи. Это первое. Второе. Вечер. Минуточку, Кисуня, вы так прекрасно, красиво говорите, мы просто устали вас слушать. Сейчас я вам один момент. Вы говорите, я говорю за свою семью. Здесь эфир не говорящих о своей семье, а говорящих о народе, о обществе. О народе, да. Вам здесь моя не семья место, это мой барышня, народ. до свидания. Ну, почему? Да, вы же говорите, моя семья это мой народ. что вы прекрасно глаголили, что вы только говорите за вы свою меня не семью. А что вас слышите? слушать? Вы же Я уже только час слышите слушаю то, вас. что вы Ксения, хотите. вы вот давайте вот так, поклянитесь, да, что вы не врете. Клянитесь своими там родными и близкими, что вы сейчас не врете. Нет, я клянусь, вы же правильно, вы же правду режете. Давай, Серед Кисуня, прежде чем ты задала вопрос, мен ашактакылар biraz soracak. Şuaydaki 128 adam Kisunya doğru yepleyemi ya da yanlış yepleyemi. Yani Kisunya aydana doğru mu? Bankta dolar bağ deydi, çalışıp bolya deydi yani. Çoğun reynikten men dedi işim yok dedi, bağım yok mu bilem yok dedi. Doğru yepleyemi vatandaşlar. Yazın aşaktan doğru yepleyemi ya da yanlış yepleyemi. Eğer yanlış yepleyediğinden köp sağın köp olsa kıyınan yan. Или же не заходите, зачем врать? Вам не стыдно? Смотрите, вот дайте мне сказать, Нуры, вот смотрите, Нуры, вы, час говорите, Кисюня, час сидите, сами себе противоречите, Дайте мне договорить. Да ладно. Я говорю, что я против того, чтобы... Kisunya, son kısa parçadan ait, ondan mesela çıkaracak. Çünkü sen bärik propagandiru dedik gelin. Bak, teman başında sen farkat durdu, propagandiru dediydin. Sen gelip şu ol, yalanı propagandiru dediyen. Hakikati aytmak, hakikat bolyandır. Hakikati yalan yaradık görkünmek. Propaganda değilyandır. Yadından çıkarma onu. Yine min son kısadan ait, min son seni çıkarmak istedim. Проблем нет, я сама спущусь. Смотрите, я вам говорю, что вы, когда я с самого начала к вам зашла, правильно, Нурхан? С каким вопросом я к вам зашла? Вы против Туркменистана? Я имела в виду, вы против туркменского народа или вы за туркменский народ? Какой был мой вопрос? Bolum soruňuz berdiňiz, men jogap berjek. Görme siz men aşağı alıp jogap berjek. Çünkü siz neme bermeýäňiz. Я же не пропагандирую, я же вам не говорю, что... Хорошо. Более, men siz... Соня, что ты должен именно делать... Извините, мы вас поняли, я буду вас что-то снимать etmekçi. Sizin soruňyzy düşündüm men. Yani bir adamı yine düşünürcek olup alada etmeyen men. Men aydiyan özü aytacak zadım. Siz kabul edersiniz, etmersiniz. Olum sizin tarafınız, sizin fikiriňizde de hormat koýan. Nur sen yanlış aýtýan diýip bilersiň. А почему вы меня выгоняете тогда, если я за туркменский? Я также за туркменский народ. Почему вы меня выгоняете? Кисуня. Никто здесь не против народа, вы пропагандируете, я еще раз говорю. Вы пропагандируете неправильные вещи здесь. Я вообще ничего не пропагандирую. За народа, конечно. Это не в моем амплуа. Вы пропагандируете то, что все нормально. Нет, у нас в Туркменистане все супер, все нормально, там никаких проблем нету. Вот так говорите. Поэтому это неправильно. Это неправильно. Врать легко и сложно, как вам?
Я вообще не Вам вру, как, если врать честно. сложно или легко? Вот можете себе представить, Да вы что я что? вообще не вру? Да. Давайте, Вы можете окей. можете Вы сейчас говорите, меня, что как вы мне Ya продаете вообще доказать, не вру что я diyen вру? adamlar yalan söylüyor. Çünkü свою adam ömründe семью. yalan söylüyor. Не, Кисюня, вы так, подождите, Кисюня, я вам один вопрос, короткий и четкий. Вы говорили, да, что вы прекрасно переводите через Western Union в Туркменистан деньги. Вы можете Да. поставить вот этот к себе на страницу, вот эту бумажку, которую вы перевели действительно в Туркменистан, там какую-то там сумму? Фамилию Уважаемый, если честно, закройте, вот если только честно, пусть будет там я Туркменистан честно и вам Western говорю, Union. у меня ее нету, Поставьте, если потому вы что не врете, у меня сделайте это. ее нету, потому что это было 4 месяца тому назад. Yok. Это первое. Второе, я вам обещаю, что если вдруг я ее... Сейчас, подождите. Ну, завтра сделайте, я вас очень прошу, все равно, наверное, переводите. Окей. Сейчас, секунду, я посмотрю просто, если у Нет, меня... переводить сeret аналитик агам. Ксюня, переводить это не трудно. Я сейчас иду здесь, $200 uğraşıp edim uğradık beri ya Western'da mesele yok. Esasda şol anardan $200 edip almayı ya da kursundan mana dedip almayı. Şu gibi tansan görgürmez yani. Uğraşmak mesele. Uğraştan uğraşacağım ama. И свой эфир закроет, Нури. И получать там Скорее всего, так $10. будет, думаю. Я Нет, посмотрю. слушайте меня. Вот смотрите, у вас у всех мнения расходятся. Я И посмотрю. мой $1 ответ, $10 вы все çok söyledim, ay, понимаете son çıkaracak именно çünkü- так, как вы хотите. Вы же сейчас, опять-таки, Мурат, Нурмухаммед, вы неправильно Ладно, говорите. Вы сказали, если они пойдут в банк, они получат в долларах или они получат в манатах по курсу? Я вам говорю, что если вы отправите в долларах, они придут в банк и они получат в долларах. Они не получат в манатах по курсу, они получат в долларах. А что они будут делать с этими долларами? Это только их сугубо личные проблемы. Вот что я вам хочу сказать. Так Да, вы же а что сейчас они- говорите, да, но вы же сейчас утверждаете, что якобы они, если вы отправляете в долларах, они не получают в долларах. Вы же это утверждаете, правильно? А я вам утверждаю, что они... вы знаете, нет, я вам про закон тогда вспоминаю сейчас. В 2017 году вышел закон такой, там написано, şunun beylek çıkan vaktinde dolar banklarda qadağan edilen doğruna çıkan zakon 2017 yılda açıp görüp bilersiniz, men lişni gözüm bilen gördüm şonu. Şunun beylek Amerikanın ABŞ doları nağıt ulanışından yatırıldı. Nağıt ulanışından yatırıldı. To yüzden Türkmenistan'ın çağında doları ulanıvan bilen yok. Düşünün, hiç yerde. Jay, maşin, onun dolar dodu. Son mana da geçti. Şondan son. Çünkü nağıt ulanışından dolar qadağan edildi. Şu zakonum çıktı. Sen näme istedip bilýär diýen? A men nämeden dolar men aldım da dolary. Dolar almam da o. Nağıt ulanışından yatırıldı çünkü. Nuri, Orset'te de var, neme sanksiyalar var, girilenden son dolar yatırılır, şu yerde de dolar tapmak kayın şun. Türkmenistan'da da var şon yalla, yönü var, o yerde sanksiya da girilmedi, hiç de adam olmadı, aldılar, yatırdılar. Смотрите, Men var Türkmenistan'dan gaytmakam, bankın var, kaptırın, Sonya, Türkmenistan'a Karabağ'da var mı? Niye? Çornorynik, Sonya. O bankta da atılıyordu şol даже. Sonya, Çornorynik var mı Türkmenistan'da вообще? Çornorynik, Karabağlar. Men bilýän Özbekistan'da yok, Kırgızstan'da yok. Çornorynik, doların Karabağları. Hem yerde var. Türkiye'de var mı? Hem yerde var. Dur. Dubai'de var mı? Han Dubai'de. Nerede var? Dubai'de. Men ayamam bu bilen Dubai. Dubai'de yok Karabağlar. Muhammed. 50 dolar çalışıp görün var mı? Dolar gerek mi? Ağam deyip görün var mı? Конечно. Muhammed. Yok. Özbekistan'da da yok. Badi yan yakınlığı dolarda da. Kırgızistan'da da yok. Ням içinde. Почему, скажи? Потому что Америке нужно это. Она снабжает все и везде. Все и везде. Bizde badiydin, benim sana misal verdim. Türkiye'de yok даже. Даже Turca'da yok.
в Турции нету, если Yok я Sonya, 4 siz года propaganda тому bilen назад meşgul ездила olýan по вам, Времени объяснить пустая меняла трата доллары времени. ночную на такси. Tunya. Yok Sonya, men seni almaly boldum çünkü sen propaganda edýän. Gelende de Farhat propaganda edýär diýdi. Menim hakykatlar aýtmak propagandamy diýdim. Soň gitti nähe özü propaganda edip başlady. Hakykatlar aýtjaksyň. Sonya. Aýtjak ozan hakykatlar aýt. Bolmasa da yok. Hakykatlar aýtsaňam sen watan haýyny bolarsyň. Saňa dönük diýerler, men saňa aýdaýyn. Hakykaty aýdy bilmänjik geçersiň. Men erkek, men diýen sözümde durýan, hakykat aýtýan ýetem aýdy bilýän. Erkin hoş geldin täzeden ýene ortada. Gowmam, tamam çekmin Muhammed. Mälik gerde, gowma edeleňen. Ya o yan kısu şey alak bidin o wagtym dalma üçin gelýär. Wagtym dogurlap şonu pikirini bölýän gelýär. Ha wala ho adam pikirini bölme üçin gelýär wala. Haýyrly iş üçin gelen okla ho. Ödem men ya gavna kuşuldy ya gavna kuşuldy ya forma dejden görýärmi durşun narşany forma dejde ho sura tutar. Orlay insan Allah kuwat bersin. Olam hiç. Tawul. Näme mesele näme diýsen ha, mesele şunu. Ol geldi dänim Farhat durdy, gol ýani keniňiz bolnydy, ollydy. Predatil ekena diýdi. Predatil näme diýip sorak berdim. Aý diýdi Türkmenistana diýdi, garşy diýdi, adamlar propaganda ýerdi diýdi. Özüm şu wagt gelip bir sanjagam hakykaty boýundan alman gitdi. Propaganda bolanno abişli görünüp duran ak listi gapgar edip görkezmegi propaganda diýilýär. Mysal üçin propagandistler belli Salavyov we mysal üçin Rossiýada da Putinin edýän işini gowy edýän ýalag edip görkezýär. Türkiýede de bar propagandistler. Hökümetiň edýän işini gowy iş edýän ýalag edip görkezýänler propagandist diýilýär. Naşatlyk şeýhi from propagandist. Maksat Türkiýede propagandist. Bular hemmes propagandist. Hakykata ýa-da watan haýyny diýilýär. Näme diýär ol? Her bir türkmen diýär. Edi şu gece gündüz ertir banka var ya Türkmenistanda diýär mesela 50 manat alýa, şonu dollara öwrüp bilýär diýär ýanky. Şonu. Näde bunanjak oňa, am şonu aýtdyn. Eldar eşdilýän mikrofon bar. Birazcık dasrakdyň stuýa. Endi normal gelem. Ýa aýtdy, her bir türkmen diýär mesela 50 manat alyp diýdim, banka barsa ertir öýdäkler diýdim. Şonu 10 dollar öwrüp bilýär diýsem, howa конечно diýär menkiler öwrede. Näme diýär, urjakmy, öldürjakmy, näme diýär onu? Sonya şey diýdi diýip, şey diýeni bilen hakykat ütgän. Olanawal. Hakykat duran ýerine. Ýene bir zat aýtjak, sen Serat, ýene Ksenia ýüzden ýaşdaýdan. Serat, prezident geçicidir, watan ömürlük. Mesela sen aýtjaň prezidentimize garşy diýen, ertir bir prezidentiň öldü, sen watansyz bolýamsyň. Sen näme bolýamyň? Pasportsuz adam bolýam, watansız raýat bolýam, näme bolýan sen? Prezident geçici öldü, çalışyp biler. Cemal burundan mara bilýän wagtyna bara siz öýrtäňiz, biz hem ölersip niýaz, onu beýlek şahyr sumak wa siz öýrtäňiz, biz hem ölersip. Diktator çalışdan bolýar, bir taşrakdan beýlek taşraga geçdiler. Son ýalyk adamlar bolýar. Öwelli gowmaýadylar. Ha sen hem Dubaýda çorluryň barmy? Karawada barmy? Men 4,5 ýyl boldy, göremiz ýok bizler aktaryp beşodan sana. Banka diýip. 4,5 ýyl bana aktarýar. Ýok, propaganda etdiler Dubaýda. Ýok, bank dollar. Gördi bara. Dollar işliyor, bankın içinde işliyor. Daşarda hatta magazinlarda da işlän ýok, dollar göremiz ýok bizler. Bizler bankda sol arabın öz pulunda alıyoruz, öz pulunda bizler aňra uzatýos. Üye. O pul dollar göremiz ýok böre gelip. Bir gezek aeroportda görüpdim men. Öz geldi men bir kısan Afgan tanaýanda İstanbulda. Öýüňizde kart işler, siz haýsy bankdan uratjaňyz? Pramy karty urutup bola bilen dogry dämi? Afganistan. Hawa Western Union'da uzatýos, başga nememiz ba, ol kaýsy beňden bolsa da alyp bilýos bizler. Mesela indi bir jahany bankymyz bar. İçeride adrak narakam diýsem men. Köp işlemese de %60 işliyor, %60 oglan nemeden uzatıyor. Karabazardan uzatıyor. Mesela şahsi uzatıyorlar. Berde bankam iş yok, hükümetine iş yok. Mesela men uzatsam üyüme
Berde bir oglana berýän, şunu şöýerden berilsin Awganistanda pul diýip. Soň şu pulu şerap berýän. Ol näme bilýär? Öwedil ol bankyň tutumy bar çünki. Bir döwletiň bankyndan başga döwletiň bankyna urudyňda tutum känrak gidýär diýip şo $1-2 şu taýda $3 şunu bilýär. O näme öwez geldi. Men bir zat bilen bir Şiraly diýip Awganistanda bir dostumyň işdeşi bardy. Prem oturan ýerinden telefondan komnatdan çykanok. Telefondan öýüne $50 urat görkezde telefondan. Elektron kartus bilen öýünden çykanok komnatdan. Men Kisunya inni sorawşy. Kisunya ýallara, şonuň düşünjesini näkelere, watanymy sevýän. Men o dünýä ölüp gitsem men predator bolmaýan, watanymy men hökümetime, prezidentime dil ýetirmeýän diýen Kisunya. Saňa soraw. Inni şu taýda Awganistanyň halky daşary ýurtda oturan ýerinden telefondan öz ýurduny iýerip bilýär. Öz Awganistanyň halky şonu edip bilýär. Gazaklar edip bilýär. Men bular näme üçin mysal berýän? Goňky döwletlerimiz bolan soň Azerbaýjan edip bilýär. Türkmenistan edip bilenok, Türkmenistanyň halky edip bilenok. Inni kim maskara edýär Türkmenistany? Türkmenistana kim dil ýetipdirýär? Yani Türkmenistan hökümetiniň şu wagt edip berýän şu zatlaryny aýtsak biz watan haýyny bolýarmy? Ýa-da predator bolýarmy? Ýa-da garamaşyn diýsen Liboy bir daşary ýurtda türkmen diýsen ilkinji sora ýany. Size garamaşyn zaprešonmaýdy. Diňe akmaşyn wada dogrumy şu diýip şonu soraýar menden. Daşary ýurtda Orslar ýa Ýewropaly Hytaýlar Liboy ýurdu Dubaýda ýaşaýan o sonra başga ýurtlara ýurduň adamlaryna men Türkmenistanydy ilkinji berjek soraw şo bar. Kisunya. Sen bu taýda tanarap bir söz tuýsa. Öwedelle sorawma karoçy. Öwedelle. Aýdyň. Dubaýda bar Awganistanyň konsullary ilçkanalary barmy? Bar. Üç ýerde bar. Siziň bar ýagdaýyňyzda Türk näme Awganistana gitmesi şo ilçkanalar konsullugyna üstü bilen pasportlaryňyň möhlet dolan soň çalışmana bar mümkinçilikler barmy? Çalışyp berýärlermi öz raýatlaryny, Awgan raýatlaryny? Hawa bizler mana şu ýerden men wagtymda olup gelýär, men pasportumyň bir 6 aýlyk möhleti galdy. Men üýüme gitjekden mana şu ýerden ýene täze pasport aljak. Täze pasport. $150 garaň. $150 meniň pasportumyň täze bolmasy üçin berýär. 400 manat mana şu arabyň öz puluna 400 manat berdim, $1000 manat, $250. $250 bilen men pasportumy alabilýän. Amma Awganistana gitsem $75 men alabilýärm. Awganistana gitsem $75. Börde şol $250 karyp barýar. Variant iki variant amma. Öňe üstseňem çalışyp bilýän, daşary ýurtda çalışyp bilýän. Bizim türkmenlerde bolamýok. Garaň yeniden mana şol pasportumy men çalışanoklar inni marda dollar beren oklar diýe migrasiýada. Men 1 ýyldan soň meselen meniň pasportumyň wagty ötdi, men şeýerde galdym. Ýene 1 ýyldan soň barsam Awganistana barsam soň $35 meniň nem jürýmem bar. Aňyrda $35 soň $100 etip bermeli soňa. Beýbe. Ana şondan. Soň pul barada dam. Garaň pul barada men ýa näme diýdim? Bank tarikten uzatsak bolýar, amma bank bolsa bizlerden $12 alýar, $1. Meselen $100 $12 alýar. Özümiz şeýerden şahsy nemeden uzatsak $5 $4 bilen tamam bolup barýar aňyrda. Ana şo sebäpden bizler bank sistemini köp istifade edemiz ýok bärde. Şonýa teret ýene bir ütköşük gadaýdyk berin. Men Polşa döwletinde sen Dubay'dan maňa $200 urudyk görkezmez, men berden $200 çykaryp görkezýän. Ýöne Türkmenistanda bolan okan sinak görani. Hem aktivizme birazcık koştuň olar bar. Hem hakikatlar teň ýeriňe bir aýda aýar. Sen arka tarapdan gollasaň bolýar. Aýdy bilem ok. Aýdy bilmediň ýa-ni. Bir aýdyp berýär, ýa-ni ýok. Nur Muhammed ağa, garaň bank pul meselen dollar uzatdymmy men? Aňyrda da dollar berýärler. Sen ne rakam pul uzatsan şo pul, Afgan pulunu uzatsan Afgan pulunu, dollar uzatsan dollar. Ya sizde çornu ýugary barlar ýok.
Ödül sizde bankda näçe bolsa şondan alyp bilýäňiz. Yani sizde daşarda durup daşyndan tatgan ýok. Bizde şoň ikisiniň arasyndaky tapawut sebäpli. Şoň ikisiniň arasyndaky tapawut sebäpli her kim dollar alasy gelýär. Diýeceğim näde bankdan sana 3 manat 50 tengeden sana 350 manat berýärler 100 dollara. Nemeden alsan 2000 manat alýan. Paşdy. 2000 manat, 1900 manat. 1900 manat alarsyňmy ýa-da 350 manat alarsyňmy? Bizim adamlarımız var, indi şu yerde öňden var, pikirlerine de anha Awganistan'da var, o yerde asmana marasda däl, mudama urus talibanlar var, döwleti eýelediler, nämetdiler, o yerde urus zat ýaly. Inna bizde urusam ýok, adam ýok. Men onu ýanky 200 dollar urut diýip men o wanda oňumy däl, bu wanda onuň jany sag bolsun, näme diýseňem kömek edip durby. Onu mesele ýok. Meniki ýanky Ksunya'dan alasym gelýär men. Ksunya çünkü bolya diýip dur. Urusdan bolya. Men Polşadan alyp görkedi bilýän. Mesele ýok. Yani bizim Türkmenistanymyzda ýok. Bizim gaja Polşany mysal bermeýin, goňşy döwletlerimizde de ýok. Gazakda da var şo Western'da işläp dur, dollary çornuryň diýen zat ýok. Bizde bar. Nişratlar bizde görünli. Sen şu watandaşa şu wagt bir edilen peçat şu. Bizim Türkmenlerimizde Türkmenistan'da häzir bar bolan ýalňyşlyklary aýdan adama, watan haýyn, predator o şonu döredip oturanlar gahrman, milli lider, arkada watandaşlar seredin. Problemalar sazdaba edip oturan gahrman, milli lider, arkada diýilýär olary. Ýöne bar bolan problemalary, Türkmenistan'da bar. Şunu diýärse, men bakal görkezýän, şu bakal diýen, çemçany görkezýän, çemçe diýip oturýan, başga adam yok. Men goşanmak şuňa. Şu çemçany men udynrak nahar çemçesi diýemok. Şuňa kofyan çemçesi kofyanky diýen. Ýöne bizde şunu diýenlere predator, ýa gelibem temaň başyny şondan başlady. Probleman sazdaba edip oturanlarym milli lider, gahrmanymyz, bizim watanymyz daşy olar. Nitoko prezidentimiz. Bizim watanymyz eken olar. Yani bizim watanymyz Serdar Berdimuhammedow, Gurbanul Berdimuhammedow eken we şolary dilosdaňym haýyn bolýan ekeniň, dönük bolýan ekeniň, o predator bolýan ekeniň. Kelläňiz ýaman goýýar. Şonu näme edip kelläňiz işläp bilýäňiz? Meniň şu jagaşy aýdan 4 sözlemmi çüýredik görkedim, men aktivizm taşlajak. Meniň şulay diýänje sözüm tanky dedim. Çüýredik görkedim. Probleman döredýänlere bililijer gahrman, aýdýanlara watan haýyny. Şu 4 sözlemi çüýredim. Çüýretseň men goýýanjylyk. Hakikat mı da ama hakikat yok. Ya sen hüküm yok, şol sen dönüp diye. Sen hükümet yok. Ne ilek var kelle ne? Hays planetadan olman. Şulady yazmak üçin. Gerçekten kelle tan adam skramı var, real ne var. Yo, o Deyipdiýär nollo ýöne olam düşün surda ne şo menne hawa hökümet ýok da hökümet olur da ondan ol hökümetiň başyna geçen watanam şo içinde hemme da demesden bol ya diýilýän düşünje var. Asıl bidi natarsyň geçirip öz adyna geçirip dura Gurbanoğlu bilen Serdar oğlu kişi. Asıl olur diýsen bolanok ken. Konsulluğa diýsen bolanok, olur diýsen bolanok. Hawa problem çykarýanlar diýmek bolanok ken asıl. Bizlenkide Vasily hurmat gurlan kardeşim. Gurlan. Hurmat ýa-ni bu Türkmen başly watandaşlarymyzla gepleşdim. Şeýle diýip aýtdy, küsüşe bede go maslahat berýär, dogrymy diýsem. Oň diýip pasportynyň diýip soraw dolup gelýän uzatmaly wagt gelenler şondan şeýtýändir diýär. Kanada diýalan ýa. Haçan seni bilip ýalla kalap ýol almaly sany bolar. Ýöne şu uzaldan soň ýene öňkülük gedýär, ýöne uzatmaly wagt gelýän, uzatmaly peçat durdurmaly şoň üçin. Şeýle var neme Türkmen konsolosluğundan var jenaýat jogapkärçiligine çekilmek hakkında var hatmal zap bolýanlar nimene var näme taşjakçylyk et başlaýyn aktivistler var ýalançylar diýip başlaýyn nimene. Valla hakikatin tarapdary bolmak kyndyr. Men size aýdaýyn, hakikatdanam dogruny aýtmak we dogruny aýdanyň ýanyna durmak olar ýaly ýeňil däl, olar ýaly ardanam däl.
Hani gelersiniz palçık atarsınız meniň wara dogry aýtsam gaty köp adamdan algym bar o dünýede. O dünýede tökmede atdylarmy? Ay her zat şu watan haýyny diýdi maňa. Men algym bar şoň. O dünýede hasaplaşan. Men şoň hiç sinam hakym halal edemok çünki. Çünki bulan hemmesi gelýärlerde sen niýe narod mu diýär ha? Sora berýän zatna. Sen ödem halkyň tarapynda durup halkyň problemasynyň birjine maýdanokda sen niýe narod mu diýär? Sen o soragy bize berme, sen jogap ber. Sen zan narod mu sen? Sen jogap ber şoňa. Sen zan narod bir zat aýtmadyn ki. Narodyň peýdasyny aýtmadyn ki, barsaň berip dur diýdiň. O çalyşsaň çalyşyp bolsun diýdiň. Garabazardan habarym ýok diýdiň. Sen zan narod hiç zat görlemediň ondaja. Şoňa. Yani ana predatyl şolar. Predatyl halky satan adamlar. Sen şu wagt halky satdyň şo sözüň bilen. Halky satdyň. Näde satdyň? Çünki halkyň bilýän zadynyň tersini görlediň. Sen bir predatyl boldun. Ýöne biz seni şonu predatyl etjek bolup duramyz. Düşünýän näler diýäs, ýene wor diýäs, halkymyzdyr diýäs. Ýöne biziň garşydaşlarymyz bular ýalak insanperwerlik ýok. Gönü peçatlap, watan dönügi siz haýynsiz prezidenta diletip dönük haýyn. Ben boljak şo dönük. Eger şoň bilen dönük bolýan bolsa, men dönük zato siz ýaly hökümetiň arkasyny ýalap, hökümetiň hazinasyny ýem zok, watan iýijiler däl biz zato. Siz watany iýýäňiz şeýtmek bilen. Bir bekwiçiňiz bardyr, bir peýdaňyz bardyr, ýa kaýtşal pasport mesele bardyr, şu bardyr, gidip gelip arkaň gidip geleýin ýa-da şoň üçin hem iýýäňiz şo taýynyň nemesini. Bolan diňe ýene bir ýaly garyban halka bolýar, daýgana bolýar ýene. O zaman predatyl bolýaňyz halky satanyň üçin. Bolyo Nur Muhammeda sowallaňyz bolmasa men çykaýyn. Men şoň üçin geldim-de bärde tapmadykda şu dollary. Doğru, näme? Göretim gelip gitdir şoň üçin. Informasiýalar bar, hemmesini aýtdyňyz öwrü. Köp sag bolun. Sag bol minnetdar, bary öwrü ýaşy. Sag bolun. Keşfetden geldim, birat hemmeňiz diýen videoňa bir heli için oldum. Näme haýyrdyr? Dostum, şunu bilmedim heli için. Hökümeti gollap çykyş edýänler, men size bir zat aýtjak. Sizler halka garşy düşmançylyk edýän adamlar bolup görünýäňiz. Halkyň çünki problemasy azalman galýar. Halkyň meselesi we şonu aýdýan adamam hiç haçan haýynam bolmaýar, dönügem bolmaýar. Farhat Durdyýowyň tutulmagyny esasy sebebi Farhadyň alyp barýan pozisiýasy, siýasy sebäp bilen tutulýar. Şonuň üçin hem bir ýaly garyban halkyň aýdy bilmeýän sözlerini aýdan üçin oňa haýyn, oňa dönük diýenler, onuň arkasyny tarapynda durman garşysynda duranlar. Men size aýdyn, hakykatdanam o dünýede hasaňyz bardyr, men size aýdyn. O dünýede hasaňyz bardyr şol oglandan. Şol oglan sizden algydardyr. Çünki ol oglan hakykatlar aýtdy, hakykatlar aýdy bilýän adamlar az bolýar. Hökümetiň ýanynda durmak, her wagt prezidentiň ýanynda durmak aňsatdyr. Ol aňsat, onuň aňsatjak ýok. Ay men çykyp pädir prezidentiň hakyny hukukyny gözleýänçi bolsam, mara prezidentiň ödem jaňatma mümkin aýtyp bolam, umumy ýaman gowurýan men hakymy diýip. Türkmenistanda arkaň gidip bilýän. Näme üçin? Çünki eýway, birzat diýseler men sen hakyny hukukyny gözledim, beýtmeda diýip bilýän. Beýtmeda diýip bilýän. Bu ýeten dogry, sen men hakyny hukukyny men garan agat görkezdiň, agaret görkezdiň geçdi ýa olam. Ýöne hakykat aýdan adama o ýok bolar ýalda. Düşdüňiz. Adamlaryň ejesini aýalda onu deýmeli däleklenýän. O tarapyny menem gollamok. Men bizem düýetjek bolduk şo tarapyny. Şo tarapynyň ýalňyşdygyny menem aýdyp otyr. Şo tarapyndan şo jaga şerini, şol hapy paýş söwün şerini aýyrsaň başga hemme ýerde dogry watandaşlar köp korrupsiýanyň açdy, bir kanun nemelerini açdy. Açdy. Düşündiňiz? Degmeler dogry aýtýan, bizem aýtdyk. Onuň şol ýalňyşy bar. Onuň şo ýalňyşyny ýaşlygyna beriň watandaşlar ýa-ni 30 ýaşyndaky uglan barada gitýär ha gurrun o. Näetdiňiz aýany? Ya men ýalňyş aýdýan merkinlik ha. Ýani dogry. Hökümet ýani birazjyk geçirim bilip bolmaly diýen men bilýän.
Yo, hökümet diýen zat ol hol. 6 milyon harkyň ählisine de yaranmaly, hyzmat etmeli. O bir raýatym söýüpdi diýip ony türmäge basjak bolsaň, bir raýatym nälilerini bildirtip oňa gowy etjek bolsaň, oho, hökümet diýen zat 6 milyon halka jogapkär ho. Onu öýlekine ama hüzün taw nälik akatyň prezident ogly 1,5 milliarda seret durlay görüli. Onu goýa meniň hem kommentarlarymda meniň hem edem bajym goýanoklar. Awo ana juma sapar geldi Babaýew men gelinime nämeler diýdi. Menem onu elimdäki bulastym moňçy menem şol tutup asyp öldürüp menem edibilýän onu. Biz gezip görse biz çünkü halk üçin çykamyzdyň bilýäs şu ýolly. Biram şu temada aktivistler aýtjak adam bar. Esasen Alişer Zaynullyň ýalar aýtjak sözüm bar. Eger sen ejeňe bajaňa ýetdi diýip awa plan diýip sen hereket etjek bolsaň sen siýasat hereket edip bilen ok. Çünkü sen şu ýola çykanda ýetýärlermi ýetýärler, söwgärlermi söwgärler. Awa ýöne mecburçy da ýasmyşy da ýas. Çünkü halk üçin çünkü şu ýollardan geçip ýetmeli biz şu zada. Yani sen gaharjaň bolsaň, sen gyzma bolsaň, sen bolmanam halkyň öňünde sen o ertirkün bir ýere işe gireňde de sen öňüňe birden günne kapydan ýüzlerçe adam gelip gidýär. Olaň içinde pisiki bar, olaň ruhuny ýasarlar adamlar bar, olaň içinde bilimsizi bar, jahili bar. Olaň sen hemmesini gojokla almajak bolaň, sen hökümet bolmalysyň ha. Hökümetem eger şu sebäpli Farhadyň janyna ýa ýenesine kastetseler, biliň watandaşlar şu Türkmenistan hökümetiniň egzaminden geçmeýändigini görkezýär. Çünkü Türkmenistan hökümeti has gojokloýjy bolmaly, hemme kişiye garşy tankydy da çydamaly. Çydaň okmy? Sen husus kärhanaň başlygy däl. Birem sen husus kärhanaňda işgär däl. Sen watanyň başynda dursun, watanym halkynky, halkyň territoriýasy baýdygymyz belli. Şu halkyň hemmesine hyzmat etjek diýip götereň okmy? Boşot postuňy. Boşot. Başarýanmy? Onu söýýärler da adetler çyda. Tabii, Nur Muhammed, şu akılly gowy prezident halkyna hyzmat etýär diýilen prezidentin biljek bolsaň, 5 ýylmy 4 ýyl birinji saýlawyna oturýar prezidentlige. Bol möhleti gelýär, indiki prezident adalaşarly spisekden aýrylmaly, wedipedine gitmeli. Ana şu gowy prezident, akılly prezident şol. Şu indiki spisek ödüni goşdurup, şol gelecekde hatam erbetliklerini üstüni yapmak üçin, gelecekde hatam köpräk op toplar otdaýan köpräk gidici almak üçin edýän gurnaýan mahinasat ýöne seni meni allamak üçin gözümde o matadan gözümde baglaýaly. Düşünmedi diýip. Ol gowy bolýan ojak da birinji salondan giderdi öýüne. Haýsy şu oturanyň ady bu arada da o ýaşulamanym aýdyp geçdi kitapda da gelýär, sahih hadislerde de gelýär. O da öldürüşini biz Allah otur. Şey dip diýär, Allah'ın Allah'ım kam diýär bolýar 4 sany biz ýaly hiç bilmeýän Allah'ın sen Allah näde alacak o? Yok, halka malınan o saýlawa da gitmediler daha. Aýeter onu oğlu bolýar diýip. Halk köpsiki saýlawa da gitmedi. Onun ýok saýlawlarda halk goşulan okdy. Men lişni 2017-de 18-de boldy şoňa gatnaşdym. Adamlar baran ogumda ay yok lay mene baramam işim bile bolup görünýär. Çünkü halk bilip otur. Halk sampyk däl, görüp otur. Ve bu hökümetiň öz erki bilen goýmajagyny görüp otur. Çünkü doğduğuna bir balçarşally, ankat eklenç, yani işlemese de bolupdur. Tagam öz maşgala rashoduny konstitusiýa esasyna hökümet çykdyjylaryny garşylap otur. Kim bilýär o näçe budjet gidýär, budjetden näçe pul gidýär, onuň bilemdik, ona açyklanaplar. Wapşe Türkmenistan budjetini bilýän barmy? Näçe girdi, näçe çykdy, şoly internetde çykýan şo. Men bir internetden gözläp tapylmadymy watandaşlar Türkmenistanyň budjetini. Bilem dokla, bilem. Bilem gerek. Gidlin näse ýa-da halkyň pulu gidlin. Sen hani prozraçny bola görkezä, näçe girdici gelýär, näçe çykdyjy bar. Husus kärhanalardan neme bar? Importdan näçe bar? Aýda zatlary, olar aýdan ýok. Soňam tankitleýänem predatelik görkezjek bolýan. Ýok, başmaz. Düşdiňiz, o baş paşmaýa hiç kimede. Olaryň Allahsy dollar gaty dogry aýdýan şonu. Olaryň Allahsy dollar watandaşlar, olaryň imanam ýok, Hudaýam ýok. Bar bilýän imanlary ýeketäk olan dollar watandaşlar. Nädip hadinamy doldurmaly, nädip başga ýerden doldurmaly.
kasam içirmeli beýşileşenlerden başgaları Eme diýip bermesem ejemçi düşündi. Tabii sağ. Salam. Neyse. Farhat Turdiýew çykdymy watandaşlar Farhat Turdiýewiň Türkmenistan'a ekdilenigi baradaky %91 neme bar ýöne men anygyna ýetip bilemok çünki adwokatlarym tapyp bilenok nirdedigini Türkiýeden tapamdok dogrymy aýtsak ha plan ýerde diýip aýdy bilýän ýok. Şonuň üçin maňa WhatsApp'tan bir zatlar ýazsaňyz men şo linki uğratjak. O taýda da Ömer Faruk Gergerli oğlunun öz sayti çıkıyor. Şu taydanam vstupa dedim. Yani 2 mont altını diye vatandaşlar. 2 mont. Girýäňiz. Adın familiýaň ýazýaňyz, ol informasiýa girliğini alýa vatandaşlar. Ondan gatarkaýyn bolun. Gün Ömer Faruk Gergerli oğlunun özüne var ya, şoň sayti çünkü şu taydan Türkiýe Büyük Millet Meclisine çıkış edilsinmi diye pitiçke goýun. Farhat Turdiýew temasy çıkış edilsin diýäňiz. İnsan hukukları guramalarını yetirilsin diye onu da pitiçke goýýaňyz. Şoňa değişti ministerligi, İçeri İşler Ministerligiine sorulsunmy diýe sorulsun diýen. Ýene de media serişdelerine habar berilip şu taýlarda çıkış ettirilsinmi diýe onu da pitiçke goýýaňyz. Ve şu taýda 2 sanak sözlem ýazýaňyz, ina Farhat Turdiýew tutully, akidilli, biz onuň janyny gaýgatýas. Türkiýedäki beýlik aktivistleriň janynyň aladasyny hop bildirýär diýip şu barada bir azajyk basyş edilmeli ki her kim ýazsa şonuň esasynda ol ertikün mecliste çıkış etýär watandaşlar. Şonu gaýrat edin WhatsApp'tan maňa ulaşyň. Men käbirleňizi köpüňizi uğratdym. Alanyňyz bar bolsa özüňiz nemedin. Biriňiz alsaňyz paýlaşyň şolary. Ezan Badyrov paylaş tanıdıklarına lütfen şu formu doldursun her kim. Bana özellikle uğrattılar şu formu. Online ol. 2 dakika. İsminizi yanlışragan berip bilersiniz. Mesela yok eğer çekinceğiniz var olsa. E-mail'en fake e-mail verin. Tapağı yok. Esası şonu Farhat Turdiýew meselesini üns çekin. Şonun nemesinde görünýär. Yani näçe köp talap bolsa şonço şoň esasynda şol ertirkün Türkiýe Büyük Millet Meclisine çıkış edýär Farhat Turdiýew meselesinde watandaşlar. Meclisin üstü bilen bu meseleni gozgodup şu eger uğradylan bolsa kimleriň uğradyp kimleriň eliniň bardygyny üstüne açmak üçin gerekli watandaşlar. Kakra saýlaw meçe saýlawdan soň hasam eller boşaýa bilen. Ondan soň şu tema gelýärler. Şoň üçin Farhat ýöne uzakdan dilden gollaýas diýip like basmak bilen bolanok watandaşlar. Indi gerek sizinki şu yani size minni birazcık aladasyn edin watandaşlar. Ýalňyş bolup biler, ýaşlygyna berip bilýäs. Biziň hem ejemiz, bajymyz goýanoklar, bize de söwüp oturýarlar. Şu taýlarda da söwüýänlerken özüňiz oturup görýäňiz, maňa nämeler söwüýärler. Meniň Farhat barada goýan videomda da söwüýärler. Ejem bajym goýman. Men näme F-16'lar uçuramak var şoň üçin. F-16'lar uçurup tutuş armyan ayağa kaldırıp çoduşa geçenmek var şoň üçin watandaşlar. Düşünýäňizmi? Hökümet semboly eger bular ýalak nemeleriň aşağından çykyp bilmeýän bolsa bu hökümet bigaýrat hökümet bolýar watandaşlar. Bigaýrat hökümetem durmaly. Bular şu jagaş saatdan watandaşlar bir giden dawa jenjel todur bilýän bolsa onu bular gitsin bir hususy karhana dolundursunlar. Bir de onun hususy kargasynda işlem yok. Bizim başymyza geçen bolsa 6 milyon halkyň içinde sagammadyr, näme sagammadyr, jahilen madyr, bilimlisen madyr, orta bilimlisen madyr, siyasata absolut ne küsünýe ýaly düşünmeýänler madyr, yallakalar madyr, tankit etýänler madyr. Ejewajy söwýänler madyr. Ede şol sanda bize de ha görkezip oturýar. Hakkym halal edemok diýen, o dünýede hasaplaşas diýen ýöne men gidip şonu jenaýat edip birzat etmeň taraptar däldigini şunu üçin aýdyp gelýän. Munyň üçin jenaýat etmeli däl watandaşlar. Bu jenaýaty goý olar etsin.
Goý olar etsin, hökümet öz ýüzüni görkezýär ýene bir tapar. Eger şu Farhadyň gylna zyýany gelip şoňa bir zat bolandyr diýip nemesdeler. Ertekün suutnamasy çyksa, Türkmenistan hökümetiniň günnöligine ýene bir sanak ullukan ikilik watandaşlar goýýaňyz we hökümetiňiz ýene bir tanýaňyz. Bularyň näme derece bigaýratlygyny, näme derece halk üçin gelmänligini, bularyň bar biteni bileni öz şahsy nefsi, öz şahsy mertebesi, awa diňe arkadaň mertebesi bar ýurtda başgasynyň mertebesi ýokmuş ýala edip tagam telewizionylarda propaganda öýredýärler. Diýmek Türkmenistan hökümeti ikilikçi watandaşlar. Yani eger söwdi diýip deň bolýan bolsaň sen o köçedäki oglanjyk däl o sen o. Sen bazardaky iki sanak göne tötäleň gawat gelip uruşýan adam däl. Sen hökümetiň başyna geçýän bolsaň Amerikanyň prezidenti Biden'a da töwýärler. Türkiýanyň prezidentine de töwýärler, başgalaryna da töwýärler. Göreň zokmy watandaşlar. Men görmedim diýin, menki ýalan bolsun. Başga prezidentlere şo ýurdun halkynyň töwgäni mene eşitme oý diýin, menki ýalan bolaýsyn. Töwük böler, nämeler töwgen oklar. Hem ýerde de töwýärler. Şonuň üçin watandaşlar hiç adam Türkmenistan hökümeti şu taýda ýene bir tapar egzaminden geçýär. Düşündiňiz? Birazcık okaşdyrýan. Wot imanny widipel adama töwger Biden ejesine degen oklar diýär. Vay. Motherfucker söz wara men size birade deýin. Motherfucker şo siziň ýaňy ejesine töwgän ýaňyz. Ola wara Amerikada wara men size birade deýin. Goşkyň içinde de geçýär, goşkulyň içinde, rapden içinde de geçýär ol. Düşündiňiz? Motherfucker sözü ina şu taýda palyaklarda da kurwa diýilen söz bar. Kurwa. Şolom şol. Günlük mena wara bir öňe japka ýetemem eşitýän, bir ýerge ýetemem eşitýän, şonu markete ýetemem eşitýän. Polisiýalar amma gepleşen öz arasynda gepleşýärler. Takşda wara Türkmenistan hökümetiniň aňynyň düşünjesiniň pesligini görkezýär. Düşündiňiz? Söwdi, nämetdi diýip eger azap berýän bolsalar, sen gitde wara bir hususy dukan aç, hususy dukanyňa da iş ýer al. Ha şo maňa söwdi diýdi, şoňa işinden çykaryp şoňa çäresin göräý. Sen ýöne watanyň başynda oturan bolsaň, eger Türkmenistan hökümeti bolup, Türkmenistan watanymyzyň başynda duran ýürütmesen, Türkmenistan hökümeti watandaşlar seredin. 4 san güýjüň biri. Siz eger bir zady bilmeýän bolsaň 4 güýç diýen aslynda 3 bi. Kanun çykarjy organ, ýerine ýetirji organ, kadiýet häkimeti. Kanun çykarjy organ mejlis, ýerine ýetirji organ prezident we ministrler kabineti. Kadiýet häkimetem kadylar, prokurorlar giriýär. Inni kadylar, prokurorlary aslına seretsen ýerine ýetirji häkimet buyruk berip bilmeliler. Kadiýet absolutna garaşsyz bolmaly. Şu üçü tüy. Dördüncüm telewizioniýa. Inni nädip watan bollaý bu ýanky? Ýerine ýetirji häkimet. Ýeke jöz nädip watan bollaý birden? Hani şu düşünüp biljek hökümet götürýänçiler barmy şu taýda? Söwmen we adam şekilde gepleşip biljeňi barmy? Zaprosy berin, aljak. Imенно şu soragyma jogap bersin ýöne. 3 tane organyň biri şol. 3 tane organyň biri şol. Ýerine ýetirji häkimet, ýerine ýetirji organ. Ýerine ýetirji organam prezident we ministrler kabineti. Toýst inha tutnamaty maýdaň. Ýetki prezident misal üçin Erdoğan utulsa, näçe bazaryn saýlawy bar. Prezident Erdoğan utulsa, bütün ministrler hem boşaya, prezident hem boşaya. Teret, şu yürütme diýilýän üçin biri, şu yürütme boşaya watandaşlar durşuna. Meclis boşanok, meclis aýratyn saýladylar ünsveren bolsaňyz. Meclisin deputatlaryny aýratyn saýladylar. Düşünýäňizmi? Onum nädip saýladylar? Şo parça kim şoňa ses beren bolsa, alan sesine görä prosentni atnaşyny bilen çykarýarlar. Yani olam ýyllere görä ütgüýä bir velayatda durşuny
bir parça alan olsa şoňa hemmek şoňa ses beren olsa şol alýa. Bir parçada wapşe şoňa hiç kim beren ogam-daşy. O taýdan olar alyp bilen ok, bir deputat çykaryp bilen ok. Yani kanun çıkarcı hakimiyet, yani o kanun çıkarcı organ, yerine getirici organ, bir kadiyet hakimiyeti bizde. Şu kanun çıkarcı organa meclis, yerine getirici hakimiyet, prezident arkada diýilýän we ministrler kabineti nädip watan wallahi birden ýekajydy. Hani kim aýdy bilýär? Misal üçün Serdar yazıptırın ha. Serdar prezidentimin adından yazıptırın ha. Serdar Berdimuhammedow ve şonun yaranları Türkmenistan hökümeti ina şu taýda Serdar dip biri Nuri sen ejeň näme boldumy diýe. Ina bir ýa senden zaýbala winni diýe. Nime näme etmeli şu Serdar tapın o dersine samanlykyň diýmenmi derro. Näme etmeli men şonu? Eğer halkın öňüne düşýän bolsaň, şolar ýa sözlere sen çydamaly. Beýleki aktivistlerim düşünmeýänler. Maňa o söýdi, sen o nämäňe diýdi, sen onuruň bir kere meniň onurumy sen alat etmek saňa almandyr. Sen öz onuruňy kurtar. Hawa iller alamy, puluny alyp, soňam bar plandan sonra, bar bundan sonra alýan sen onuň puluny gelip maňa ýükleýän ony. Bar Nur Muhammedden sonra diýämşin o İstanbul'a birini sokta 5.000 euro. Bar gitti Nur Muhammedden alýarmyş. Sen öz onuruň gora, öz mertebäni ilki bilen. Düşdüň, öz mertebäni gora. Adamlaryň hakyny hukuny ýyp, ekrana çykyp adamlaryň hakyny hukuny gözlemek gelişen ok. İlki özüň oňarmaly. O nähili bolýar? Ol bir hili hem çilim çekip duran, çilim çekme diýip maslahat berýän ýaly bolýar. Öz oğurluk edip bör, oğurluk etme diýip maslahat beren bolýar. Özüňe oğurluk edip börsiň, puluny aldyň işte, oğurluklar bulam ýa, oğurlugyň bir görnüşi. Şoň üçin aýtjak zatlarym şulardan ibaret. Diýmek meniň bu soragyma berjek, jogap beriljek hiç kim bolmady. Hökümet tarapdarlaryndan hiç kim jogap beriljek bolmady. Yerine ýetiriji organ bolan prezident nädip watan bolýar? Ya makeş, senne mertebe bar bolsa watany satyp dönükle edip görmörsiň diýe. Gördüňiz watandaşlar, hakykata aýdanlara watan dönügi diýilýär. Şu wagtky 21-nji ýüzylyň problemasy şol. Hakykata aýdýan watan dönügi bolýar. Indi makeş sen şu soraga jogap ber. Yani aýdyp bilseň, söwünmänji gepler bilseň. Bular häzir çağırsan gepleşmänen başarmaýarly bular. Nädip dowrlar aýdýan watan dönügi bolýar? Ýöne problemalar sazdawa edýän gahrman bolýar. Sen şu soraga jogap bermek keşkelle. Dowrlar aýdýana watan dönügi bolýar. Ýöne şu problemalary çykaryp oturanlar milli lider, gahrman arkada bolýar. Aýdynda bol galkan gel uzakdan kardeşim uzakdan geplemäň hat. Meniň soragyma çykda jogap ber. Sen hükümetin gollayan doğru dämi? Güjükke alaşakdan yazmaň bagyşla bolun. Siziň mertebeňizde düşmeli bolýanlar birazjyk siziň diliňizde düşünmek üçin. Möjekler ekranna, siz güjükler aşakdan jow edýäňiz. Ýöne ekrana gelip şu gollayan hükümetiňiň arkasynda da madur bilen zok. Gelip näme üçin diýip bilen zok. Näme üçin meniň şu soragyma jogap berilen zok. Biziň aýdýan zadymy Türkmenistanda Garawadyr ýapak diýdik, pasport meselesini agladyk, korrupsiýany agladyk, oğurluk jümrükleri agladyk, azy karytlaryň gymmatlygyny agladyk, ykdysadyýet gowdäl, saglyk gowdäl, owa hojalyk ýyda gidýär. Agresiýana ösenok, başga bir giden meseleler agladyk. Biz şu zatlar aglanymyzda biz watan dönügi bolýan bolsak. Şu problemalar döredýän nädip milli lider gahrman bolýar? Şu problemalar agzamyzda şu wagt Türkmenistandan çykmak üçin bilýäňizmi nähili problemalar bar? Nimene şu problemalar oturup aglasam men näme üçin dönüp bolýanlarym şu problemany döreden adam milli lider we gahrman bolýar. Dönüni öz watanyma dönüni arkadaşlar. Bar diýiljeň, şola başga bolmanam. O birinji klas okuwça goş gowru dörtüň danym. Bolan gaýtaly täzeden ýene orta par diýersiň bolun.
dönün öz watanıma, hormatly arkadaşıma diýip goşgaýdy şeýal. Siz başga zat diýip bilen zok. Sizde logika da ýok taşa, logika bilen geliben bilen zok karşymyza. Siz diňe şon diýip bilýäňiz, bar diýip bilýäňiz, diňe siz dönük haýyn diýip bilýäňiz, siz başga zat diýip bilen zok. Olaram şu birinji klass sakin kellesine urudýan ha. Bir goş günü, diňe şon gaýtalýar. Siz hem şol. Siz daşa gelip jogabam berbilen zok. Nämäni goraýandy bilen oklary ýöne paşyrda apýarlar diýe. Radnoyna değmesin diýildi diýe. Oğrum özünü de oğru diýmez, özüni aklamak üçin birine barmak görkezýär diýe. Erkek bolsaň gel Türkmenistana diýerlik näme bar durgun bir zat düşünemek. Erkek bolsaň gel Türkmenistana diýerlik näme bar şaýda. Hakykata aýtmak şolar ýa Türkmenistana gadaganmy, şonu boýnuň alýanmy? Makeş. Diýme onu seniň aýdyşyň boýunça. Meniň aýtýan hakykatlarmy Türkmenistana aýtmak gadagan bolýar, Makeş? Soraga jogap berani. Orginidalaryň boş kommentlaryny okumak. Ýok, men bilýän watandaşlar, bilýän, ýöne sizem şu soralar beriň, etirkun şu gawatlaşsaňyz. Ina şu wagt gel Türkmenistan erkek bolsaň gel aýtda diýär. Diýme onu Türkmenistan hakykat aýtmak gadagan bolýar da, şonu aýtjak bolýar. Şonu boýnuna aljak bolýar bular. Käwir kommentariýalary okumak üçin. Ýöne watandaşlar diýmek problemalary döretýän adamlara Türkmenistanyň milli lider gahrman diýilýän eken. Birlik, öwrenlik, şuň sapamyzda okuwçylar Türkmenistanyň, ýani diňe Türkmenistana değişli dogrular aýtjanlara watan haýyny dönük diýilýän eken. Haçan şo aýtmaga sebäp bolan problemalary döredýänler, seredin dogruları aýtmaga sebäp bolan problemalary döredýänler milli lider gahrman bolýan eken. Dogrumy? Şo bolýar, Makeş. Diýmek dogrular aýtmak gadagan eken Türkmenistanyň. Dogrular aýtsaň bolan eken. Dogruny aýtsaň näme dokudowadan kowaýarlar diýämi? Siz ertirkun dogrular aýtýançylar birden ýitip gitse, siziň üçin dogrularmy aýtmana bir gerek bolar. Heňeme birden dogruny aýdasyň geler, o wagt näme etjäňiz? Olar ýaly özüňe bugün etkämi ikiliňiň arasyna gepleme diýjek bilen, ýörek bar bolsa gel Türkmenistana diýe. Dogry, men Türkmenistanyň güýji bilen men häzir güýjüm deňleşen okda. Dün deňleşen wagtym men bar ýan mesele ýok. Çünki onuň elinde polisiýa bar, onuň elinde pul bar. O pulu ýalňyş şeýerleri kullanýar, halka bähbitleri kullanan okda gidip bir ýurtdan bizatka berip bir adamy tutup basdyryp edip alyp gitmek ýallatlary ulanyp ber, korrupsiýa ulanyp ber, pulu özüne arkada şäher gurup ber, diňe Aşgabatdy, Göktepe'de ýaşanýar, Göktepeň ýoly, onuň garasyndaky çyralary ýagytylanlar ýöne egem şäherden uzaklaşýan bolun owalarda ýolum ýok, asfaltam ýok, çyrada ýok. Gadam ýok daşy köp berlerde. Ne? Pulu diýmek onu milli hazina näme diýmek? Tutuş halkynky diýmek milli hazina. Milli baýlyk näme diýmek? Olum tutuş halkynky diýmek. Ýani şoň üstünde elinde Türkmenistanyň pasportyny götürýän bolsaň seninki diýmek şol. Sen şo baýlykdan sen hakyň bar diýmek. Sana Türkmenistan hökümeti şo ýeriň aşağından çykaran gazyny sassa da şalurdu, newtini gazyny sassa, sana şonun hukmany turup deň derejeli peýdalanmaga borçly. Senem Aşgabatlam, Daşowulsam, Balkanlasam, Lewaplasam, Marlasam, Ahallasam. Hemmetine deň derejede hyzmat bermäge borçly. Ýöne bu şu wagt Aşgabatda seredýä, welaýatlary wapşe sereden ok. Nimen şu wagtlar aýtsam dönük bolýanmyny? Dönük boldummy? O döretýän, bular ýaly adalatsyzlyk edip oturanyky gahrman ol, milli lider ol. Dönen öz watanyma, dön. Bawa şu iki san sözüňiz bar, dönen öz watanyma, bir hormatly arkadaşymyza şöhrat, milli liderimize şöhrat, gahrmanymyza şöhrat.
Sizin bar aydıp bilen sözlüğünüz tagam sınırlı, limitli. Sizde ramkadan çıkmagan bolan ok sen dost men sana bir day denmi. Sen şu wagt turmayan içinde makyaj. Sen daşy sana ruhsat berilen nemeden daşar gepläp bilen ok pikirlenip bilen ok. Düşündün? Senden has azad adam meni misal berenmi? Şu wagt turmayan içinde oturan Farhadymyz azad. Turmayan içinde oturan belki Murat Düşemov we belki Nurgel Halikov dağlar azad. Çünkü olar şu taýda da arkaýyn öz pikirlerini biri-birine aýdyşyp bilýändirler. Men sana aýdaýyn. Sen bolun daşarda gezip gördün ýöne sen türmede. Biz seni şunu real türmeden halat etjek bolýar. Siz we sizin ýallary. Şu zatlar ansawa eliňi wyjdanyňa goýup dinlesen, sen dogry diýýän sen aslında. Ýöne sana şu zat ruhsat beren ok. Düşdüňiz? Dilin hapa bolsa uzak bitmeýän birisi bolmasa başgasy ýoklar. Dili hapa bolup maňa da ştada söýüp oturlar. Men näme denini tutup öldüreýin, näme denin? Dili hapalar menim ştada söýüp oturanlar, görüp oturun. Bir-birden belli edip, iýdäp, tapyp, sen maňa şunu söýüpdiň diýip baryp bunu bıçaklak gaýdynmy, näme denin? Ya kellesine halta takyp uğurlak gaýdynmy Türkmenistanyň edişýaly? Näme deyin? Türkmenistan hökümet edip bilýän eken watandaşlar. Hem yerde bar olur ýaly momentler. Farhadyň söýlen hapa sözlerini Abdüşükürde gaýtary diýendirler. Farhat gerek bolsa şo taýda da diýjek sözüni watandaşlar. Düşdüňiz? Farhat şolar ýaly mert oglum. Farhadyň wara nämeler etjäni siz bilmeýän daja. Konsullukda da töwük turkalar ötünç sonra diýende ötünç soramadyk adam. Farhadyň ýaly mertdigini bilen zok diýär. Töne Türkmenistan hökümeti bir ýurdun watanyň başyna geçip halkyny diýmek ki 6 milyon adama men çaklayan 6 milyon diýip 6 milyon adamın prezidenti bolabilecek prezident däl eken biziň başymyzdaky. Biziň başymyzdaky bir 30 ýaşlyjy oglanjyk bilenem deň bolup bilýän eken watandaşlar. Diýmek şoň üçin ösem zok biz. Şoň üçin biziň ýurdumyz halkara derejede awraý ýok. Hiçbir yurtta bular ýalaklat ýok watandaşlar. Söwdi, nämetdi, ýa ýene öwretdi diýip öýkeläp, ay men sen bilen gepleşek gel, näme sen maňa söwdüň bolýar. Biz adamlaryň arasynda bolup bilýän zat. Ýöne hökümetiň baş tutany bular ýalak bolsa, öýkeläýdim ka görüljük. Indi şo söwdiler diýip. Onu sen näde prezident bolýan ay? Näde prezident bolýan? Prezident boljak bolsaň sen hemme zat şydamly bolmaly. Onu sen ýöne bir kolhoz başlygyny başarmaýan onu. Kolhozda da iň bolmany bir owada kolhozda bir 1000 owly adam awata şolaň içinden bir 20 tane däli wadyr iň bolmany. Kolhoz başlyk bolup oturkan onu sen hem onu garip çak bolarsyň. Onu sen prezidentlikde de oturmalyar, kolhoz başlykda da oturmalyar sen. Eger sen her bir zady beýdip deňleşip oturýan bolsaň çağa ýaly. Diňe wedi pelase ýokdumy diýe. Galkan, diňe wedi pelase ýoknok, beýleklere de ýokdy. Beýlek watandaşlarymyzdan içinde oğurluk etdiler, halkyň hakyny ýediler. Dogrymy? Halkyň hakyny ýediler. Onda näli şeýle bir söz bar. Söwgüne däl, söwkdürene seretdilen bir söz bar. Nämen misal üçin galkan. Sen tanamok Aydaly sen hakykatdan amadyň galkan bolsunda. Galkan men sana mertebeňe degi bir kısan söz diýsem, misal üçin, ay sen ýaman ikilikçi, sen kelläňe mara işlänok tupoý sen diýsem. Ay sen wapşe o çağa ýaly adam aýdyp üstüňden gülsem sen hem söwýäň, dogrymy? Indi men günakarmy ýa sen günakarmy söwmeňe? Indi sen söwkdyň indi sen maňa. Indi men günakarmy ýa senin söwmeňe ýa da sen söwkdyň diýip sen günakar bolýanmy? Söwkdüreni de seretmelisin da o. Söwkdürýänler kim näme üçin söwkdürýär? Goý, düzgün ýaşasynlar, korrupsiýa goşulmasynlar, adamlaryň hakyny ýemesinler. Olum ýaşa bolun,
Oňa näme lüboýuňa da häzir şu içiňizde ýüden adam ma, içiňizde ýüden adamyň içinde efiri alyp sana palan diýip söwüp başlasam maňa garşylyk görkezmän dur biljeňiz barmy? Men söwüp başlasam dur biljeňiz ýok watandaşlar. Näme üçin ýok dur biljeňiz bilýärmi? Çünki siz hökümet dolandyryp biljek derejedäki adamlar däldi şondan. Hökümet derejesinde hökümet dolandyryp biljek adamlar çydamly bolmaly birinji bilen. İkinji bilenem ýaş oglany lüboýuny da söwüň sırada atbet berýärler. Sırada atbet berýär hemmekşem. Bul psihologik reaksiýa bu. Kime de söwüp başlasaň söwüp başlaýar. Meniň efirimde maňa da gelip söwüp başlaýarlar ol meni. Gaýtaryp berem o watandaşlar çykaryp goýberýän. Bar ýoluň bilen bolýanlar. Ine iň wagty şahatlyk şekif eden edip goýany goýup ber. Ine bidi Türkiýedäki çağajyklarym diýdi. Oňa da Merdan Badrov illeşimiz sen ejeň näme diýip söwdi. Indi şu taýda Merdan Badrov günakarmy ýaşatlyk şekif günakarmy? Ýa-da Türkdäki oglunlaryň ejesine men gerek bolsa söwükgän idi danym söwükdi şu taýda. Indi senin bardığında efirine gidinde senin ece wajy goýdun onun prezidentini nemeti götürýänçdi. Prezidentini de söwükdün. Indi şu taýda şahatlyk şekif günakarmy ýa girip söwüň günakarmy? Bir logika niýede kelläňde bir sabrajadaýdyň o watandaşlar o diýdirdi ol, provosirowat etdi ol. Düşünýärmi şoňa? Provosirowat etdi. Öyle ýalakalara jogap berme, itýär kerwen geçer diýär. Sökmek meselesine de düşünýärsiňiz diýip umyt edýän. Eger Farhat ýaş oglan şoň üçin men diýän, ýaş oglan, ýani Farhat söwünçlere çydamlyrak bolmaly. O ýöne biziň psihologiýamyz urwin beýikde dur. Yani biziň käwat söwgen ýerimiz, söwdürýän ýerler bar. Men mysal üçin bir gezek eşeğin üstünde video çekdi. Haramzada Türkmenistanyň içinde oturup maňa garşy dogrymy etdi. Menem şoňa garşy söwükdümmi? Söwükdüm. Indi men günakarmy ýa-da o haramzadamy? Oturan ýerinden nämin olaň mertebede menki mertebede bolmaly. Ol oturup senin mertebeňe Türkmenistanyň içinde oturup Türkmenistanyň konstitusiýasyny pozanly, oňa hiç kim işler demellär. Menem kanun ýolu bilen hakkym özlejeklaýdyn bolup, baran bolup arz şikaýet etmelim prokuratura baryp. Yani prokuraturada men diňler ödýänmi? Ondan elbetde janyň ýanyjyna söwýän. Çünki o taýda adalet hem ýokda şondan. Eger adalet bar bolsa, onu sökmellänim gitmellänim şik polisiýa prokurora bermeli. Eger polisiýa, prokuror, kadiýet normal işläp durandygyny baranda arz şikaýet edende, arz şikaýetin kabul edilýän bolsa, senem şonu etmän, baryp urşýan bolsaň, onu prokuror geleýberik diýär. Näme üçin urşdyň diýär. Ay maňa sökdi diýär mysal üçin. Maňa sökdi, men ejeme etdi. Ejeňe etse urşmalmy diýär, polisiýa ýokmy diýär. Prokuror ýokmy diýär. O her bir hakyny öz aljak bolsa polisiýa näme gerek, prokuror näme gerek diýär. Dogrymy? Şon diýär. Diýmek, kadiýet, polisiýa, prokuror normal işläp durandygyny senin ejeňe bir söwgäýände senin şoňa diýme, elin galdyrma hakyň ýok. Sen şonu akitýäňden polisiýa berýän, arz edýän. Watandaşlar, düşündiňizmi birdady? Ýanky düşünmeýänler. Nura bir söz bar, eline güç, mensep, mertebe gelen adam beren wagdalaryny unutýar diýe edilýärdi. Hakiki şol. Däli bilen deň bolma diýipdirler diýe. Meniň aýalyma, aýal doganymy erwet dedi diýe. Galkan, ýaşlygyna ber şol oglanyň. Şonuň diňe şo söwýänje ýeri ýalňyş diýip menim aýdy götürün. Ýöne şoluň ýaşlygyna berip bilýäňiz. Aýalyňyza da, aýal doganyňyza da erwet degendir. Men bilemok siz kim galkan. Ýöne men bir zady bilýän. Şol oglanyň niýetinde umumman, niýetinde gowlup bar. Yani niyet nähil zat diýseňiz lan watandaşlar. Niýetinde gowy iş etmek bardy. Ýöne netijesi bir hil erwet boldy mysal üçin. Şol dinimizde de sowap ýazylýar watandaşlar. Niýetinde gowlup bolan üçin. Düşünýärmi zady? Mysal üçin men niýetimde gowlup bardy.
menin bir kerwenin geçýän ýoluny çayhanamma, kerwenleri geçýär. Ay menem gazyk kaktım şotay. Didim ki atly gelen atyndan syn didim denim şotay gazyk kaktım. Bu gazyga da büdüräp ýykyldy bir ýerde atyny aýagyny döwdürdi ýa-da düýesi büdüräp ýykyldy da aýagyny döwdürdi. Watandaşlar şondan maňa günä ýazylan ok, çünki men gowy niýet bilen gazyk kaktım şotay. Düşünýäňizmi? Niýet şolar ýazat, niýet bir zadyň reňkini ütgedýän zat. Gowy niýet bilen çykyp da ýolly ýalňyş göberseňem şol opşu niýetine görä ýazylýar. Şoň üçin hem amallar niýete görä ýazylýar diýilýär. Amallar niýetlere görä ýazylýar. Senin niýetiň erbetlik bolup netijesi gowy bolaýsa da erbet ýazylýar watandaşlar şol. Düşünýäňizmi? Niýetiňde erbetlik bady, ýöne birden gowuluk boldy. Şolum erbet ýazylýar şoňa hanasyna, çünki niýeti erbetde çünki. Düşünýäňizmi watandaşlar? Niýet ýaman ütköşük zat niýet. Niýetiňizi düzüp tutun şoň üçin. Türkmeniň bir aýtmadyk geçmedik söz ýok, niýeti päli ýollaşy bolsun diýilýän söz. Niýeti päli ýollaşy bolsun diýipdirler. Şu köp nemeler geçirmeli bolduk. Nur ağa her kuvunun iňul kesellik propaganda diýe edilýärdi. Propaganda diýilen zat hemme kişiniň bilýän zadyny tersine edip görülemek. Şoňa propagandist diýilýär. Propaganda on niýeler käbirleri. Has grup aýdanda. Propaganda sözü şo taýdan gelýär. Hakikat dolanno, hakikat dolýar. Oňa propaganda diýilen ok. Doğru amal niyete bağlı, sahih hadis diýilýär. Amallar niyete görä ýazylýar. Abişin durmuşda da şeýle watandaşlar. Ha men gowy niyet bilen birine pul kardy berdim. Ýöne soňunda netijede uçtuk. Şol pul kardalanyň wadasynda durman üçin Peygamber Efendimiziň hadislerinde de var. Sizin araňyzdan kimde kim birine pul berenne haçan ýerine gaýtaryp berjekdigini sorasyn niýe? Maňa da aýyň 7-sine diýdi. Bir hepdelik wallahy. Bakın 5 ay geçti. 5 ay geçti. iPhone 14 Pro Max'ta gelip gör, ýöne niýetinde bermek ýok. Ve çıkıvam adalet, hak hukuktan gurrun eden bolýar. Konuşma kardeşim. Aktivistlere zarar veriyorsun. Bir kere kendi hatanı düzelteceksin. Gideceksin, helallaşacaksın. Onunla da, benimle de. Ondan sonra çıkacaksın yayına. Eğer çıkmak istiyorsan. Ondan önce çıkıyorsan yüzsüzsündür ya. Yüzün yoktur yani yüzsüzsündür. Yani yüzsüz adam çıkar zaten. Yani biraz kendisine onuru, kendisine saygısı olan insan ekrana çıkmaz abi bu kadar şeyden sonra. Hele sen bu işi aktivizme başladıktan sonra yaptın ya. Daha yeni yani yeni yaptın. Ki ondan önce ne için şey diyorlar o, ne için bey diyorlar o deyip hakkın hukukunu gözleyip halk için görüşüp gören adamın. Ama ilk fırsatta eline para geçince senin ne kadar düşük, alçak bir olduğunu göstermiş oldun zaten. Sen demek ki değerin 500 euroluk adammışsın ya. Lafın kısası. 500 euroluk adammışsın. Sen daha 500 euroya dostunu, arkadaşlığını, onurunu, ne bileyim, insan hakları gibi değerleri satabiliyormuşsun yani. 500 euroya. 500 euroymuş ya. Allah korusun senin gibilerden siyasete katılıp da Türkmenistan'ın başına gelecek insanlar. Bakın, Türkmenistanlı vatandaşlar, siyasete koşulyan ve koşulacak bolan vatandaşlar. Ertirkun, menin şu size vesiyetim olsun da gayrat edin o. Siyasete koşulacak olsan o halka peydali, behvitli iş edin. Şunu etecek olsanız gelin. Yok, men şunu size bilen pul kazanacak. Şu saydan benim behvit gözleyen deyip diyiryanı da son halka ziyan veriyanı. Halka ziyan verilmesin. Kim kimi sattı diye. Alişer deyip bir oğlun valay. Oğlun öz aydan sözü. Sen benim arada bir zat bilip onam aytmasan şu tayda yanlışlık var deydi. Şoň üçin men aytma özüme farz bildim vatandaşlar. İnfom safar aprelin ahirine çendi verecek deyip ağladı. 500 eurodan bir 50 euro berdi ýygyna onun dekontu bar. 450 eurodan heniden beren ok gitti. Bir giden telefon, oğurluk. Üstesine de yeni birinin pulunu aldı, onu da berjek. Gelip bör, men sana bergin yok deyip bör. Bar Nur Muhammed'den sonra diye. Nur Muhammed'in daja bu pul verenden havaram yok bolmadı. Şoň üçin bular ýaly adamlar siyasata gelmesin vatandaşlar. Bolun halka bolýar.
pul kazanasınız gelýän bolsa siyasata goşulmaň. Alişer Zanuli sana ýene bir sapar ýatdyk. Sen siyasata goşulma sen. Sen 500 euroluk adam sen. Sen git ilk önce bergilerini, borçlaryny yap, halkyň öňüne çykdy, özür dile, bir daha gaýtalamajakdyňy söz ber, ondan soň belki o da halk affederse artık. Onu yapamıyorsan senin çıkıp anlatacağın kelimelerin hiçbirinin manası yok yani. Boş yani. Boş. Boş. Şimdi ben hırsızlık yapıp birilerinin hakkına girip bir de çıkıp da hukuktan konuşuyorsam ne saçma ya, birbirine tezat şeyler. Siyasata Lichtenstein'de yan adamların gelmesin. Doğraydı yani. Lichtenstein'de götürüyen adamlar bunu. Bizim Lichtenstein'de yok misal şunu. Bizim Lichtenstein'de yok. Ece vacı koyuyorlar. Uğraşa dediyorlar. Olabilir abi. Bunu şimdi anlamazlar, sonra anlarlar belki. Yönü Huday diýen bir zat batyr ýadyňyzdan çykarmaň. Hudaýam görüp durýar hemme zady. Senin niýetiň päliň nämedigini men bilmesem Hudaý bilýändir. İnşallah niyeti päli erwet bolanlar diýen maňa garşy. Allahyň niyetiňiz päliňiz ýollaşyňyz bolsun. Allahyň görünýän görünmeýän belalardan hem gorusun. Meni we maşgalamy türkmen halkymy arasy ýürekli adamlary, bu niýetli adamlary gorusun. Niyeti päli adamlardan amin inşallah. Dost videom TikTok aldı diye. Vallahi olabilir ya. Yani demek ki şular ýadatlaryň bir aýtmaly vatandaşlar näme diýen başga. Ora wagtynda hökümetden gitmedik siyasi güç prezident propaganda arkaly öz ömrüni uzadyp bilýär diýe. Dogry aýdýan bolmanam bizim birazcık şunu talapkar bolmanymyz üçin ýankyal gelip ay men diňe özüm bilýän, öz şahsy durmuşym bilýän, öz gazançym bilýän diýsek vatandaşlar senin häzir prezidentin ýanyna ýa-da ministrlikde dogan garnaşyň bardyr ýa-da bir badyryn aeroportda işleýänler, migrasiýada işleýänler, soň olar gidýär vatandaşlar. Soň sen tanışdygy alýan. Soň inniki eleniň çagasy bu sapar sen çagaňa zulm edip başlaýar. Gedek bilçemşe hemme zat ýatdan çykarmaň. Häzir men prezident bolsa ýa-da ministr bolsa, pastyana ministr diýip zat ýok. Ýok ana köp ministrler aýrylyp çarşyp dura gedek bilçemşe vatandaşlar. Türkmenistan'da töwleme ministr diýdi, häkim diýdi, olar şeýle bir tiz çalşýar. Ne tip bolsa şu içine gitsem men häkimem bolýany bar, mesleýdaýyn. Çünki basylmadyk adam ýok. Gedek bilçemşe çalşyp dur 3 aýdan 6 aýdan. Ding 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 ding. Size de gelýär vatandaşlar. Ondan sizden beýlekiler köseýäňiz. Şun arkasy bolup, öz arkasy bilen men oturanlar ertirkun, onuň arkasy gidýärdi sen kelýär. Soň sen onu kösek başlaýan ýankyny. Ondan beýlekini ämmi diýjek karantaň. Aktivist olaýmasaň soň täze. Mene ömrüm wezipe gyzgan adam däl, wezipedarlar bilen dostum bolan adam däl. Şonuň üçin sağ olun, minnettar gollaňyz üçin Maksat Rahmanow. Tolik Ayçan, selam aleyküm, Fargatdan habar barmy? Fargatdan habar vatandaşlar Türkmenistana ekdilipdir diýip maglumat bar ýöne. Türkiýanyň milletvekilleri we käwir milletvekili we mejlisiniň üstü bilen araşdyrjak bolýan. Kim eger şoňa kömek etjek diýse, men käwir bir giden oğlunları uğratdım, bir linki, şo linkden dolarım. Ömer Faruk Gergerli oğlunun lişni saytına var ya şo taydanam, şolum deputat, hali hazırda adam hukuklaryny gorayan deputat şol. Şoňa ýazyn, şolum ertirkün mecliste Farhadyň adyny ustupat edýär vatandaşlar. Gen soru berýär. Farhat nirede näme boldy, kim etdi, nähilek boldy. Eger giden bolsa, ýygyna nämeler bolandy bilip galýatyň bolmanda. We Türk hökümetiniň üstüne Türkmenistana nemedi bilýär, munyň üstüne açsagam şu wagtky eden hökümeti Ýewropa arşkaýt edip Ýewropanyň jeza bermegini saglap bilýär. Saglamak näme türkmençe? Assimilýasiýa bolýar, saglamak. Üpçün edýär. Üpçün edip bilýär vatandaşlar. Men tursumy çalyşyp geçýäm, o häkim çalyşlar ýani.
Bak dost, halk Farhady arka tutup başladılar. Ardyňa Farhady aýtýardylar, indi kim aýdarlar Jalka Farhad diýe. Geçmiş olsun yani. İnşallah Türkmenistan hökümetim ikilikçiliğini yine bir tapar suud etmez. Farhad dostumuzun yaşlığına verir denim. Olur bilen deň bolup durmaz. Çünkü eger ece wajyny ýatlap durany cezalandyrmaly bolsam, meniň hem cezalandyrmaly gaty kän adamym bar. İň birinjisini aýdaýynmy? Şahatlyk Şekiýew. Ana Türkmenistan gözlemegim gerekkä eliňizde. Şahatlyk Şekiýew gelinim marada da bir giden zat diýdi. Hemme zat diýdi. Näme üçin oňa çäre görüňiz ok? Ya sizinki mertebede, bizinki mertebede dämi? Biz Türkmen halkyna mertebe ýok ha. Biz özümüz mertebeli adamlar saýmallar. Diňe sen mertebeli, diňe sen gahrman sen, diňe sen milli sen, lider sen. Biz kim? Meniň alan bilimim ondan ýerse bilimim hem ýoklaý bolmasa. Lüboýun geldiýsek karşımda diskussiýa, debata çykyp bilenok. Na Kemal Kılıçdaroğlu sayın Recep Tayyip Erdoğan'a geldi ya debata gelmeli özüme gönüm etip bu sen diýäniň dogry çyk diýip çykyp bilenok. Men hem şonu ýaly, men kadesi çykyp bilenok. Awa. Kalkan sen niýetiň gowulun däl, başla bolun sen ýaly olanlaryň sesini dymdarjak. Gowulun däl ekeniň sen maňa söýükdi, sen provokator sen göz ýetirdim. Geliniň uks işlemi diýär, karanlada. Udaýyndan tap. Yalan tökmek propaganda edip tökmek atýanyň üçin, propaganda öwretýäniň üçin, niýetiň erwetli üçin. Allah jan eşitip duranlar. Şahatlyk Şekiýew erkek diýär. Link şutaýda ýazyp bilersiňizmi diýäňiz, link şutaýda ýazsam çykmaýar awal watandaşlar. Link şutaýdan ýazsam çykarmy karay? Imo historiýam görýän bolsaňyz şutaýdan paýlaşaýyn, şutaýdan alaýyn. Sen bilim aldyň, haýsyldan okudyň. Maliýe uğru boýunça Türkiýanyň eski şäherindäki Osman Gazi Üniversitetinde mezun oldum 2005-nji ýylda watandaşlar. Men size bir daha edeyim şu Türkmenistan hökümetiniň içindäki Lüboy minister, Lüboy özüne gönetýän iqtisadiýet ministri. Men tejribem ýok hökümetde işlemek tejribem ýok. Ýöne şolaryň köpsini 80-90 oturumyny 10 motorçu bilýän watandaşlar. Köpsini alımda bilimde garşyma çyksalar, sonra görüşmek bolsa, eden görün ýalňyşlyklary bolsa, iň merkezi ýekije sonra getip o. Türkmenistanyň näçe adamsy bar? Türkmenistanyň näçe adamsy bar diýilen sonra şolar jogap berilýän ok watandaşlar. Iň elementarny sonra şu. Näme üçin gerek adamsy bilýänmi? Milli girdejini hasaplamak üçin gerek. Türkmenistanyň milli girdejisini adam sany bölüp, adam başyna düşýän milli girdejini hasaplamak üçin adam sany gerek watandaşlar. Türkmenistanyň milli girdejisini bilýän ýok. Iň merkezi. Milli girdejini näde hasaplanýar? Importdan eksport aýrylýar. Toýst eksportdan import aýrylýar. We daşarurda satylan haritlardan, jemi içerki önümlerden, haritlardan, önümlerden şu Türkmenistanyň ýyllyk girdejisi hasaplanýar. We şondan adam sany bölüp milli girdeji hasaplanýar. Täkinin o adam sany sonra ýekije sonra Türkmenistanyň halky näçe? Ýok. İnsan sapar näçinji ýylda geçirdiňiz? Näme üçin eger geçirenem bolsaňyz, bilýän bolsaňyz, näme üçin oglan ediňiz? Näme? Soňky prezident Taýlowlunyň öňünçäsi adam sany tanalşyk boldy watandaşlar ýöne oglan eden oklar. Çünki adam sany 3 milionum, 3,5 milionum bir zat düşüpdir watandaşlar. Onu aýdyp bilen oklar. 6 milyon 750 o yalan. 2,5 milyon, 2 milyon uğra daşa rütte getdi. Senin näme işin var diýär. Azamat Oraýew, sen näme Türkmenistan ipoteka geçirdiňmi, adyňy geçirdiňmi? Azamat Oraýew. Hani görýän adyň, familiýaň, suratyň barmy? Azamat Oraýew, gelle kardeşim men davet alaýyn. Madem bu kadar sen sus. Senin ne hakkın var? Sen meňe sus diýejek kadar kim sen?
Sen ne işin bana, sen ne işin diyer ýaly. Mysal üçin. Menem sana garşylyklaýyn, sorak berjek. Sen dım diyer ýaly, sen kim? Mysal üçin. Sen ne şo hukuk nirde? Men gepleme, olan hukum bana konstitusiýanyň 40-njy maddasy berýär. Sana nirden berýär? Sen dım diýme. Sen şu wagt azamat, sen dım diýmek bilen Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 40-njy maddasyny bozup oturýarsyň. Çünki her kim öz pikirini, ıtikadyny aýdyp bilýär diýe, tankydyny aýdyp bilýär diýe, oňa hiç kimiň päsgel bermäge haky ýokdur diýe. Azamat Oraýew, sen konstitusiýany bozup oturýarsyň şu wagt. Düşündiň? Anhada hökümet gollaýançylaryň towsan götüren watandaşlar şular ýa düşünjesizlikden diýerler. Watan haýynlyk sözünem, watan dönüklik sözünem. Bular watan haýyn näme, watan dönügi näme? Halk näme, hökümet näme? Bular tapawutlaryny bilen oklar. Watan menki, watan hemmemizinki watandaşlar. Şo ýurtda, şo territoriýada Türkmenistanyň pasporty elinde bolan her bir watandaş, watan şoňky, onuň milletine garamazdan özek bolsun, gazak bolsun, rus bolsun, ermeni bolsun, azeri bolsun, tapawdy ýok. Şolaň hemmesi watan şolanky. Düşündiňizmi? Watan şol. Hökümet oňaramokmy? Paşol diýilýär. Näha üçünden soň saýlaw bar mysal üçin Türkiýede. Eger şu tapar halk Erdoğan'ı däle Kılıçdaroğlu'nu saýlasa, Erdoğan'ı praşşay bolýar. Bye bye. Oň üçin ýurt watandagany düşünýän bolsa, kelläňi işleýän bolsa. Masal, inha şu wagt intek saýlaw geçen ok, ýöne saýlaw mümkinçäsli ýatlaýan. Ertirdäle bir gün saýlaw bar. Aýsam görürüz. Eger Kılıçdaroğlu gelse, halk şonu saýlasa, onu praşşay diýerler watandaşlar. Bütün ministrler boşaýarlar. Bir ýerde sağlyk ministri barmy, içeri işler barmy? Bar ministrler boşaýar. Çünkü olar diňe hökümetde ýürütme watandaşlar, ýürütme, meclis boşanok, kazylar hem boşanok. Kazy, prokurorlar boşanok, diňe ýürütme boşaýar. Ministrler kabineti diýilýär Türkmenistanda. Ministrler we ministrler kabineti şolar boşaýar, bary. Düşündiňiz? Üç min bürokrat gidiyor diye. Doğru da şu bir giden adamlar boşaýar. Käbir il emniyet müdürlükleri, ýene wörleri onuň çalışýarlar. Bir giden adamyň çalışýarlar. Diýmek olar watan däl eken watandaşlar. Olar gitse watan dagamaly, eger watan bolýan bolsa. Olaram şu wagtky hökümeti Erdoğan kim tankid etse şoňa da watan haýyny diýerler şu wagt. Bularda da diýerler şonu. Ya Allah ıslah etsin kardeşlerim bazılarınızı. Yemin ediyorum sizlere var ya, bazılarınıza iyilik yaraşmıyor, yemin ediyorum. Käbirlerinize var ya, ýagşylyk yarany o vatandaşlar. Käbirleriniz beter bolun diýmelmi? O Allah jan başyňa geleni düşünürsiň diýmelmi? Bir daha ya. Neyse vatandaşlar, ben efir yapacak ve vakit çok geç oldu. Tuğulme size bara gelýär. Habarlaşar. Görüşüňiz ýaly soraglary jogap beren hökümet işgär bol bilmedi. Hökümet işgärini gollaýan, hökümetini watanyny süýýän, watanym diýip bize de dönük diýenlerem gelip öz pikirlerini aýdyp bilmediler. Çünkü olaryň ramkasy bar, ramkadan çykyp bilen oklar. Onu bir ýerde kubul etdiler. Gelse diňe söwür, Nuri sen edjeň näme diýerler, Nuri sen edjeň plan edýän diýerler. Diňe şonu diýerler, başga diýip bilmeýärler. Çünkü bular göz başyny hökümetden alyp gaýdýarlar. Hökümeti tupoy bolsa, kanyesne onu gollaýançy, ikisi tupoy bolarda. Bular hökümeti tupoy daray, ýani şatlyk şehifiňde de akyl ýokdur, pählewanda da akyl ýokdur, maksat Türkiýe'sinde de akyl ýokdur, Dilber Abalak'synda ýokdur. Sapar geldikine wapşy göm Cemşit diýil ýana. Başka kim bu? Bürgüt diýip bir bar samsyk, onda da akyl ýokdur. Yani bunun için akıllısy ýok vatandaşlar. Çykyp diňe bele ağzından can kakılan ýaly diňe tökme atyp bilýär. Allah jan maksat Türkiýe'ne diýilen haramlardan, şerrinden Allah jan taňa sığynýan
Men arat hud edip bir adadım, o haramda adadı. Töhmet atıp bir adamadı. Allah can sana havale ediyen öz guluňy Allah can özüň terbiýe edäýmesen menäni terbiýe edip bilenmok o haramda adany. Yani töhmetçiniň şerrinden özüň gor Allah can. Makeş gelilmedin hani ama öz pikirini aýdyp bilen. Diňe watan dönüp diýip bilýän, watanyma dönüp diýip bilýän, başga söz diýip bilen o. Siz birinji klas okuwçydan sizden köp zat bilýär daşy. Şoň üçin gaýrat edin. Öz uruwyňyzy düşürüp meni kütülçek bolmaň. Maňa ýiti adamlar gerek. Men ýitelesim gelýän barot, kütelesim gelen opdy. Sende 3-4 saat sözlem var, sende başga sözlem ýok. Sende başga sözlem ýok sende. Sen o yan kaydan sözlerim var, kanun çıkarıcı organ yerine yetirici kadiyet, bulatlar var, sen vapşe o. Senin üçün ol, birinci klasa algoritmi öğreten yal ol, birinci klasa. Düşündünüz? Şoň üçin vatandaşlar sağ bolun, sağlıkda görüşelim. Allah can töhmet atjanlaryňam töhmetler özlerine bardan özlerine ýapyşsyn. Töhmetçileriň şerrinden, namardyň şerrinden goro. Allah can namartlaram kän, haýynlaram kän. Awo ýüzüňe dost bolup arkandan sırtyndan bıçak urjak haýynlardan Allah can özüň goro. Amin. Elhamdülillah rabbil alamin. Kendine dönüp diýip bilýän ama keş. Borunda sağlanan vatandaşlar sağ bolun. Sağlıkda görüşelim.